Salam alik, Atavatan Türkmenistan internet jurnalımızın, YouTube kanalımızın muştaqları, ustaatlar Atavatan'a gepleşmeden təze sanını başlayar. Bizim bugünkü mihmanımız kim? Adi tötəndən saz bilen bağlanışıqlı daqılan tötəndən dəl. Özüm Türkmenistan'ın sınıqda ad qazanan işgari, Halipa. Sözün doğulu manisini ustaat. Türkmen bağışçılık sınıqtında en ezber ustaat hasaplanılan dutarda saz çalan sazanna yönü esası kari rejissör, kino rejissör, tiyatr rejissörü, Bağışı'nın perdendi, bilmem neydi. Hoş gördük ustaat gepleşimizde. Çağrılığımızı kabul edip geliniz için köp sağ olun. Sizi çağırmağa, siz haqda gepleşik tayarlamağa kömek veren için bizim Yurita saytımızda makaleler toplumunu yazan yazıcımız var. Jurnalist Akul Saparova. Ona da sağ olsun aydiyan. İnni, ilki bilen nurlu yüzünüzde hemişe nurlu yılgırış bolup dursun. İlkinci arzuğuma şol. Ve bize seyredip oturun. Dünyanın çar küncünde yaşayan Türkmen doğanlarımız var. Şolara aydasınız gelen arzu niyetleriniz var orta, şondan başlayalım. Arzuğum hemmesinin canı sağ olsun esası. Sağlık gerek, avadanlık gerek, rahatlık gerek. Şunun için öğünle, yurdunla avadanlık, sağlık olsa şondan uluzat yok. Ağırlık olsun. Amin. Aydanlarınız gelsin. İlkinci, menaset hakkında, tercüme halınız hakkında, kimliğiniz hakkında bilen zatlarım var yönü. Tomoşaçıların içinde sizi bilen ve sizin döröcülüğünüz bilen tanış değerler bolup bilir. Sebebi sizin, men bilen internet dünyasında öz başınızda sahipanız, zadınız var mı? Yok. Siz aktif değil. Şunun için ilki özünüz hakkında maglumat berseniz. Siz kim, nerede okudunuz, hazır nerede işleyeniz? Men Balkan vilayetinin Serdar şehrinde, önkü Kızlarbaş şehrinde doğulun. Çağılığım şokayda geçti. Mektepte okudum. Mektepte okuyan dövrümde Çepere uçanlar toparına katnaşıp başladım. Suratkeşten toparına katnaştım. Sporda değişli toparlara katnaştım. Ondan sonra 16 yaşımda beni şehir kinoteatrına işe çağırdılar. 16 yaşımda olanla. Ondan ben ne için çağırıyorlar deyip vardım. Kinoteatrın direktörü oturan eken yaşlı adam. Şu vakti artist Akmurat Arcik Funkakası. Recep Murat Ağa. Ondan Recep Murat Ağa çağırıpsınız ne mi dedim. Ay inim deydi, men neydi, şu mektepte bayramçılık olanına deydi, şu ta desem çekyan suratlan gördüm deydi. Şu köpçülük yerlerinde de kendi yerde sen suratın var deydi, şoları gördüm deydi. Şunun için ben sen kinoteatra surat yok minne çağırıyan deydi. Benim Recep Murat Ağa men mektupta okapıyorum. Men oğlu orada entak okamak. Yok sen bilen zatlan yeterlik deydi. Şunun için 16 yaşımda bana Vehmet Depter çetnaştı. Hudojnik deyip işe başladım. Hudojnik deyip işe başladım. O Vehmet Depter hem de son yazılıdır. Ondan yönü bana bir iş şeyli var yaradı. 66. yılda ol ya da? 66. yıl. Ondan bana bir teklif şeyler göğünden turdu sebebi her gün bolyan kinolar görüyor. Benim için ulu bağlılık. Kino dünyasına düştü. Kino dünyasına geçti. Ben şu arzuma yettim oturuverdim. Yönüke yerden. Ondan mektebi tamamlansam Moskva şehrine tiyatr oğul oyuncu okuyor almaya geldiler. Bir neçe ustaatlar aşağıda geldiler. Şolun içinden ilki birinci tapkırda 14 adam sayladılar. Geri bir 30 adama kolay dediler. Son gene ikinci tapkır oluptur. Şu birinci tapkırda geçtik. Ona ikinci tapkırda yine bir 14 adam alıptırlar. 28 adam Moskva'da Mal tiyatrda yasa, küçük tiyatr, Moskva'nın küçük tiyatrına değişli, Şepkin adındaki tiyatr okucağı var. Şu tayip okuvallılar. 28 adam. O dünyada da meşhur tiyatral institut yanlışmasam şeyler. İlkinci institutların biri. Tiyatr sunuğu oyuncu. Tiyatr sunuğu oyuncu. Ondan şu Şepkin'in tiyatr reformatör diye valyasa orçada Stanislavski şu
oku jaýynyň berýän ugruny, şo taýda alınıp barýan ýol dogry saýyp, soň öz sistemasyny düzýär. Stanislavskiň teatr ýöretme sistematy bar. Owa, şo sistemany düzýär. Onuň şo taýda biz okuduk. 28 oglan beýil bolup, o döwürde şeýler degenlik Moskwada okumak mektebi oturup, ondan Moskwanyň ähli teatrlaryna gatnaşdyk, gördük, oýnanan oýunlar gördük. Yaşadyňyz da şo dünýäde. Yaşadyk, oňdaşdan bir giden muzeýler, daşary ýurtdan gelýän teatrlar. Men şu wagtda şeýle bir içim garalýar, gönlüm aýdardy. Şo zatlaryň içinde yaşamagyň özi, şonu özüňe siňdirmekde. Ondan diňe şonum az görüp, arasynda Moskwaň töweregine, Vladimir, Uglич, Suzdal şäherlerine gidip, o taýdaky gadymy ýadygarlykları, binalar görmäge gidýärdik. 60-njy ýyllaň aýagy, 70-njy ýyllaň başy. Ondan soň daşgary Leningrada gidip herke Sankt-Peterburg Ermitaj gördük. Ermitaja gatnaýardyk. Şo taýda goýulan işleri insan oğlu eli bilen yaradıptır, dörediptir diýse ananmaýardyk. Şeýle sagatlap bir işin başynda durýardyk da bizim için uly mektep. Ondan okan döwrümizde diňe aktyor ustatlygyndan 7 oğlum okutdy. Şolaň biri Stanislavskiň sahnalaşdyrmagyny Gamlet'in keşfini ýerine ýetiren Arkady Ivanoviç Blagonrav. Stanislavskiň elinden çykan artist. Gamlet oynan. Ondan ol eýem 90 ferron ýaşly. Dimdik gelenne. Hiç çaçan değişarıp edip oturan adamda dimdik özünü saklap edip boyunçadı, öldürkü boyunçadı. Sahna adamsı. Ondan şu taýda bir kurs işlemez ettik, ondaşından diplom işlemez aldık, şu taýda işledik. Diplom işiniz nämedi? Diplom işlemez Bera Vishnievskiň optimistik tragediýasy, ondan Ostrovskyň Graza, Tupan diýen eseri, ondan Guseyn Muhtarowyň Owadan diýen eseri, şolary goýduk. Ondan şo Tupanna Yanka Arkady Ivanoviç Blagonrav men çekýän suratlamy görýärdi-de şu spektaklyň bedegini 2 diýäsdi ýanyna çagyryp. Men diýdim, men teatr hudojnyky da, men onu bilmän nädem, men bilýän näde. Ýöne men näde, ýaşly adam diýdi. Men ýolbaşçylyk edýän, senem şol işi ýerine ýetirýän diýdi. Şeýdip şo Tupan oýunynyň hudojnyky molluk. Birinji tejribeňiz teatr hudojnyky hökmünde. O şo taýda. Moskwada bolupdy. Moskwada o şo taýda. Ondan ol Kenada öwretdi. Öýüne baranda görýärdim diwarlaryň duruşuny çeken eserleri. Ondan o eserleň içine giýiriňde başga dünýä giýirýän. Başga döwür, başga medeniýet, başga milletin aýratynlygy. Şeýip Kenada öwretdi. Ondan soň näme okugy torduk. O wagt ýaşlar teatr diýdiler. Çugur diýdiler. Ýaşlanýanlar teatr şu taýda işe geldik. İşe gelip işlep başladık. O taýda da ulu artistler bilen bile işleşmek meýsir etdi. Hommot Müllük, Maya Ahmedowa, Aman Bayram Merdiýew, Mergen Niýazow, onuň oğulları Mehmet Guliýew, şonýal ulu zatlar bilen işleşmek meýsir etdi. Olardan gatykanda öwrendik. Ya okudy bir zat. İşe gelende düýpöter başgaça zat. Şo oka berdi işlep ýörendi öwründe de ondan İlmurat Bekmeýew Gün Hasaw diýip bir film aldy. Onuň şo filme çagyrdy. Şeýdip ondan kinoda düşüp başladyk şo döwürde. Oňdaşyndan daşary ýurt ýa goňşy ýurtlaryň filmlerini türkmen diline geçirip terjime edip başladyk. Şeýdip onu radioda çykyş etdik, telewizionyada çykyş etdik, şeýdip öwrünip bildirdik da şeýle. Soňra ýokary rejissor hünerini täzeden okap geldiňiz. Täzeden okudum. Sebäbi men film görümde, birinci sapar görümde. Men aňk bolup kaldym. Başga dünýä. O näde betip bolýar diýip oňaldy. Surat diýwaryny hereket edip dur. Näde betip bolýar? Ýöne şo meni özüne dolu boýnatdy da. Kinematograf. Ondan men kakama aýtdym. Men o mektepde okap ýörkän. Ondan aýşyn ýalydim men kino rejissor bolasym elýär diýdim bolýan. Ol aýtdy. Ay ho diýdi, o şeýle çylşyryndy kär ahir diýdi. Oň üçin sen gatykyan zat bilmeli diýdi.
Edebiyatı bilmeli, tarih bilmeli, aydımsaz, yazılıktan başın çıkmalıydı, surattan başın çıkmalı. O kıyın iş ahir dedi, göründen satı dedi. Ay benim yo başalt çıkarın diyenme. Öğrenirim şunu diyen şeydi. Olamay gör de dedi. Gör de. Ondan öz sazı vurdu. Suratem çekiyadi. Ondan şeydip mektepte asıl toparını da katna uğradım. Suratçılar toparını da katnadım. Şeydip girişi uğradım. Ondan Yaşlar Tiyatrı'nı 10 yıl işlem son. Şimdi şu asıl maksadım burada. Kinörşör olmalılar. Ondan egzamini tavşırdım. Neçe yaşındaydınız? Ben oku giyirimde hazır aydayın. Rejissura. Rejissura giyirimde 32 yaşında. 32 yaşında. Şimdi bir kızıklıya da görünmeyin. Ben giyiren uğrun Saatlı filmin rejissurası. Musical. Ova. Ondan egzaminde bardım. Dutarım alıp gittim. Bir elimde dutarım var, bir elimde gitarı var. Şeydip giyirdim. Bir 30-40 tane ustadlar otuyor. Kino ustadları. Ondan egzamini tavsırmalı. Finak. Ondan dutarım yerde koydum oleni. Людмила Гурченко что такое dedi şeydi. Olam tina kabul ediyenler. Tina da otuyor. O birinci atar otuyor. Benim dutar dedim, что такое dutar dedi. Ay benim sağ kurallar bir dedim. O şey. Ondan можно попробовать dedi. Çalıp göreyim dedi. Benim kabını çıkardım ben. Bir kapar kakıştırdı, ön gitarı çalıyor. Şu bir de getiren dutarın adam şey görçün kan çalıp gören dutar mı kar? Ova. Ondan çalıp gördüğünü niyetet nimayo dedi. Ya bana değişti zaten bu dedi. Ondan elime dutar kaydıp verdi. Ne dedi? Bir sağdın bu dutarın en başarıyanını dedi. Ben görmeli bilmeli dedi. Onun için ben aydiyan da atlanma dedi. Sen sağda geçirirsin dedi. Şunu beyan edip biliyor mi? Bilen okmuş tazı kuralıydı. Ondan böyle oturuyorum karşımda da topor, Finagalian topor. Ondan dedi, Karakumu dedi, Karagun çölü. Onun bir ev geliyor dedi, çölün içinde dedi. Su saptır dedi. Teşnelik. Teşnelik doğdukları cayırılan, ayakları bişen, ayak kalan istedi ödem. Geliyor, su yok. Feride ol gördüm bir tolkun atıp yattın su. Sağlık. Onun görüntüydü hava. Görüntüydü yakınına gelen sağlığı mekanı. Miraj. Hava, miraj. Yankıyını benim çalıp gidip oturuyor, şu çalıp oturuyor. Sedim de böyle Ediriştay'da çalıp bereyim, bir tamaşaçılamadan anan aydın. Dutarga atıp bereyim, kakacan atıp bereyim. Edil yankı Людмила Гурченко'nun suratlandıran fırsatını, ne hil çalan morsanız, şu duyğun bir plan saat çalın. Bir böylecin çalan. Böylecin hava. Ol kendi kendi çalan sana. Diyor bir böylecin çalıp bereyim. Böyle çalıp bereyim. Sağ olun. Şu vurup durdu. Ondan görse sağlığım eken. Yeni verip paraya, yeni gidip paraya olayım. Yeni su veriyor, yeni sağlığım. Ondan ahırı taptın düşüp yıkılıp yatır be. Ondan seyrediye olayım, başını kaldırıp yine de sağlığım.
Su salıp dedi, su. Oğlum, elin o devil, el su dedi ya, hakiki su eken. Tağımlardan alın valın, halis oldu. Köyölün başına geliptir de, köyölün başına yeten eken. Onu sağlım durup bilmen yıkılıp kalıptır. Ondan elin degir körüye diye şeydir. Ondan degir ya. Onu yine degir körüye. Ondan yoğuşlu joktan kıymıllağı vurdu diye. Kıymılladı turdu, aldı diye. Hakiki su ellerini yuvdu, yüzünü yuvdu, özünü timar verdi. Ondan yankı suyun içinde özünü urup diye dans edip başladı diye. Özüm bir dans ediyor yankı. Dans yoktu da, utan yanlı. Pırlanıp bir dans ediyor, Allah'ını bolar ya. Sen saz çalyan. Benim çalyan. Şu Allah'ını, şu ne deyip etmeliler. Fe şu dutar, şunu beyan edip biliyor mu? Bilen okun adam bıkırını. Yok, siz o yerde dine var, özünüzün sinagdan geçmeniz değil. Siz tutuş Türkmenin sınıgotunu sinagdan geçiriptiniz. Şunu tasdiklatmamla, şunu başardiyanlığını. Ondan şeydip, karı der oldu da, şekir saçmam filkti de durdu. Neço? Beriyorum da dedi. Alias mı dedi? O beydiyandan hiç kim yok deyip bilen ağa. Karar Gurçin kan hinagdan geçip rejissör varıpsınız da. Ne şeydip geçtim. Birinci finag şol. Rus kinematografında da juda zihinli adı rivayeti örlendiğinanna. Ola. Öyle o birinci filmden başlap hem filmlerde köplen şonyal sağlı filmlerde düştü de. Ödem şeyler var keşfine. O keşfe girme ustad. Ustadlığına aydımçı. Ondan ki bedenini erkedi biliyor da. Karasıda rejissura yoluna pata veren şeyle ustad bir denan varıptır. Ondan şeyde şu sağlı filmler rejissörlüğüne koydum. Ondan sonra diplomi iş almalı oldu. Diplomi iş almalı olanda da onda da ken gözledim eserleri. Tabi şu devirde bardat ettiler. Bizim okamızda kabir senaryo yazyan, kino dramaturg yazyadı. Son şunu ne edip ekranı geçirmeli, şun fikrini eden o. Kıyın zat ba. Ya da dur şunu gurrum. O kino dine gurrum olmalı. Onu şekile geçirsen, onun başka keşiflen, üstülen beyan etsen, şunun gücü var. Gör kötüp bolyandadı, gurrum vermen diye. Ondan, şunun için bile okuttular. Kino dramaturglar bilen kino rejissörleri. Ben mi sapaklandım mengeş? Onun için yankı kino dramaturg gelip getiriyor şunu. Ondan halifalarım o koyadı. Eline kamera var ya, şunu alıp geliyor gitti ya. Alıveren o var. Ne için yazdın onu diye. Şimdi bizim kino dramaturgiden okudunları, siz bilin şunun deyip. Kayfi yerine şunu inkar etmeli, kayfi yerini östürmeli. Şunun için rejissörlüğün köpüsü öyle yazyanlar şunu, ya da koşuluyorlar şeydi. Saaftır bolyalar. Kino diline geçiriyorlar da şey bu. Kinonun dili var. Saklan öz dili var. Kinonun ekranın öz dili var. Radyonun öz dili, televizyonun öz dili. Şunu tapmalılar, kıynam şol. Ondan şu zatları öğrettiler. Ondan şunu şu ustad öğretti. Yine bir bizim ösmemize kömek eden zat, her hepten ayağını tiyade senaryo getirmeli. Her hep dedi. Sen rejissuran okuyanım varsa. Her hep dedi tiyade senaryo. Her hep dedi. Okuyacağının köplensi kaydında yoktuk. Şu tayda 4 saniye oturup koyup şu tayda yatıveriyorduk. Ya yetişip olanak yolu daş. Yaşayan cayımızdan. Onun için içinde kalıyasa şu tayda işleyer. Şun yalı talep edicilik kovmanla taliba. Hukman gerek. Hukman gerek. Ol eşgeri düzgüne salşayalı, o tayda da düzgüne salıyor. Harbi düzgün yalı. Harbi düzgün yalı o. Yoksa o tayda hallan tallanlık, hayal yağalık olmalı. Şun için gayvanı okusun gotta yok da. Bütün dünyanın yüzünde de gayvanı okulmayasın gotu boyunca şeyler. Ondan şeydip şu dağıtları öğrettiler. Ondan şu yadan dağıtların içinde sayılap, şu garlı diyen bir eser yazında şunun üstünde durdum. Ona da neyme salıverdi. Ben o vreme programını görüp otururken Moskova'da şunu
oğanını urşu diýdi. Şonu bir düşmany 90-njy ýyllar mı sözüňden beri? Hawa. Yok, 80-njy ýyllar. 80-njy ýyllar. Hawa. 80-njy ýyllar. 84 bolaysa gerek, 84-nji ýyl. Ondan şonu görüp oturýan bir düşman tutup getirdiler. Dokumental alınandatlar. Ondan şonu getirýärler bolýan, ay gelýär tutupdyr, gelýär diýe bolýan. Şu adamdan arasynda bir oğlançygyň göz görnüp gidýär. Şu aýaklaryň arasyndan görjek bolýar şu düşman diýilen kim? Näme üçin düşman? Şonu biljek bolýar bir oğlançyk. Ine şonu maňa salyp berdi. Men soň pikir etdim, bu düşman näme? Näme tapawutly bar eýlek adamlardan. Ondan şonu pikir edip aňymda aýlap ahyry bir tasa getirdim dämini. Ondan men gün özüm gollum şo taýda Sergey Solovyovdy. Sergey Solovyov'un sahanatyny okudum. Ondan gördü de bolýar diýdi, men tassyga diýen diýdi. Ondan git al filmi diýdi. Ondan edip şol men diplom işim. Onu men bilen Aman Jumaýew diýip ýene bir türkmen ogluny okudy. Olam diplom işini aldy. Ikimiz bir sahanada. Ondan eltdik bolup ikimiz hem işimiz gowurdylar-da. Şo wagt tutuş saýyz boýunça ekranlarda görkezmek üçin kabul etdiler. Ýogsa men diplom iş ekran çykardylar. O meş döwletde gitmeli. Hawa. Ondan diňe olam däl eken daşyndan. Daşary urtlara da iýeripdirler meni. Ya soň men ulu film alymda ýaşlygymyň destany Fransada Nantes şäherinde halkara festivaly gatnaşanda bir İngiliz aňyrdan gelýär, İngiliz adam eken. Carly diýip gelýär şeýdip. Ay menem özüme diýil, ýani öýdemag onu men bilemem, Carly dällemen. Onun özüne barym galyp Charlie atdaşan Carly barym galyp bilemem. Ondan gün men ýanyma gelip kucaklady. Ondan terjime etsen soradym, bilemem men bir bilen ýalňyşyp garışdyrdy. Ýani näme diýip diýsem, bir diýdi, şo Carly filmi diýdi, Londonyny görüpdir diýdi, festivalda diýdi. Inne diýdi, şutak gelende şo katalykdan sen adyň görüp diýdi, bilipdir diýdi. Şonu aýdýar saňa diýdi. Ondan bärt näme film getirdi diýip sorýar diýdi. Onu şonu gören eken. Şeýdi ondan o film daşary urtlara da gitdi. Amanyň filmi, men filmim şeýdi görkezdim. Ondan soň türkmen filme geldim. Türkmen filmde işläp ýörkämim. Ondan agil Allah Nazarowň Iner ýükü diýip bir hikaýasy gabat geldi. Ondan eser gowurdum. Ondan Allah Nazara aýtdym, Allah Nazar tanıyan. Men şu eseri filmde aýsam diýdim, garşylygym ýokmu sen diýdim. Ýöne diýdim, muny ýetgetjekdirin diýdim. Olam düşünýän adam eken, gowy eken. O diýdi, men eserimi ýazdym diýdi. Ine men ýazan eserim halka ödürledim diýdi. Indi sen näme etseň diýdi, pesa açylmanjyk işler ber diýdi. Ýa şu eseri. Ondan o film aldım. Iner ýüküdimi adam? Film adam. Yok, film adı Yaşlığımın Destany. Şol Baba Annanfyň baş keşfi döredeni. Baba Annanfyň o düşeni. Ondan baş keşfi Baba Annanfyň gözüňde tutup Baba Annanfyň ýanyna bardym. Agam bir gaýrat etşin ýaly film aljak bolýan. Şoňa kömegim gerek diýdim. Olam bor diýdi. Men ilk okak görün diýdi. Oku. Maňa bir 3 gün wagt ber diýdi bolýar. Ertesi gelýdi. Okapdyr. Okap görüpdirdi, maňa diýdi. Bek diýdi, men hakda ýarlanýaly diýdi. Ondan babam, o näme diýdiň diýdim. Ay men näde şo wagt diýdi, şu durmuşyň pikirini, durmuşyň manysy näme? Näme durmuşyň manysy? Adam bu dünýä gelenine etmeli işi näme? Şoň pikirini edip ýördüm diýdi. Diýdi, näme üçin aslında şu dünýä biz geldik? Hawa. İnsanyň şo durmuşdaky tutýan orny şoň manysy. Ondan razymyň diýsem, näme diýdi? Men şo Zöhre Tahir alyp ýörüm diýdi. Oglum bilen bile diýdi. Indi oglan näme Kerim tanıýanyňyz ony. Kerim diýdi, şuň kuny çekýär diýdi. Film süremizde diýdi. Men aňymda diýdi, öz döwrüm diýdi. Öz döwrümdäki Zöhre Tahirim.
Mun gözüne şunun zöhre tağir deydi. Şoň üçin kendi pikirimiz gabat gelen ak deydi. Eger aljak bolsaň deydi, men o film dolu kerime berjek deydi. Menem ayağımın özüni çözdüydüm. Yok dedi, çözdüm deydi. Bolya. Inni baş kahramanı taptık. Inni şu tayda bir gelinin keşfi var. Geline gözledim, geline de esasy men üns berendadım, bana gerek bolanda şu at keşif ütgödü. İkinci zakyn urşundaky şu döwürdaky yaşlanan adamlyň yüzüne sersen keşfi başga, seredişlerin başga, durky eşik del, keşfi başga. Ondan öňkü döwüre gitsen, ben alyan döwürüm ol 35-37-nji ýyllarda, ondan başga. Indi şu gözler gözleýänler. Nerden taparkam diýip. Ondan ahyry bir okuwçy şäherde gezip ýörkem, geçip barýandy. Birden ýygyny urup seretdi bolan, ünsüm gitdi de. Onuň ýanynda konukçym bardy. Konukçyma diýdim, şol ýeri tapsana diýdim, bir guruluşyk göreli. Ondan guruluşdyk bolan, asl mektepde okap ýörem diýdi eken. Onuň gelinin keşfini öğretmeli. Ondan olan şu döwre göre geyinen, egin futbol kolca, cinsilice, bize ol Türkmen gelini gerek. Ondan ona diýdim, sen bir studiýa gel, bir final geçireli, eşiklat giydireli, göreli diýdim. Ondan babandan son çağırın diýdim. Ondan çağırtdyrlar. Menem taýýarlyk görüp gitjek bolup durdum bolan, konukçym gelýdi. Näme? Ay babaga diýdi, bir türlü näme gele, ol o türlü senden diýdi. Menem näme üçin näme bolupdyr? Ay diýdi, o diýdi maňa ananyp, saňa ananýanyp diýdi, endi men näde finaldan geçirjek bolýam gady o diýdi. Hawa, menem onuň o ýaly şeýlemi diýdim. Ondan bardym ýanyna agam diýdim. Final sen üçin näme diýdim? Ben diýdim, ulakçy bor. Ben hormat goýanmy diýdim. O bir kıyıcağı gelýär dedim filme düşmäge. Men oňa aýtdym dedim, sen babandan bilen filme düşmelisin. Şoň üçin diýdim, şoňa bir himaýat bolsun diýip, ýardam bolsun diýip çağırdım, ben diýdim. Aýşe diýsen aýdyp bir owadan bir gülle herledim. Hawa, elegi şey diýsen dedik. Ondan o taýda bir zat etdik. Babandan sen gujurly. Artyk babalyň oýnan. Ondan final başladyk bolyn. Serden göz zat yanıp dur da eser oyuncu ol dünýeden doýan adam bolmaly. Dünýede uğrunu ýitiren adam bolmaly. Gözü öçüp bereket hayal bolmaly. Ondan kin operatorym Bayram Kowsy, operatordy da Anna Kowsyň ogly, ýazjyň ogly. Bayrama diýdim. Şo 1 sekundda 24 kadr geçýärdi onu bilýäňiz. Men diýdim, şonu 36 kadr et diýdim. 36 kadr geçir, şonu dedim. Şey dip aldık. Ondan yankyn gördük, alanda adamız boli, babandan görüp hayran kaldı. Dedim, menin oýnaýyşym bu neydi? Ýöne men düşemde beýle oýnamadym, amyn neydi? Şu gowultdyrlar diýdi. Şey dip teknik ýol bilen gowzat edip bolýar. Oňa ýöne teknika düşünmek gerekdi. Hawa, onuň şey dip begenli. Onun yeni bir eden adamız var. Şu film köne döwre degişli bolan soň filmden hemme ýetirenkler aýyrdyk. Plyonkadan. Onu ýörüdi, şu plyonka çykarýan fabrika zakaz edip şu ýetirenklerge gerek geldi. Kalary saýlady hudojnik. Bizde köne sarylan fotosurat ýaly bolmaly. Siz öýdüňiz hudojnik bolanyňyz üçin düşünüp şonu edipsiňiz. Şey dip şonu taýladyk. Onun şeydi barlyk. Ondan o filmi babanla elbette gıynatam görüp yetişmedi. Şo görjek diýdi, ýatdy ol yetişmedi. Ondan ýöne şon ýaly keşipdirýän üçin, soň keşiplik üçin ýolbaşçylary ýüz tutdum. Men diýdim, şu filmi babandan bagyşladym elýär diýdim. Olaram aýtdy, ay oňa Allah edilen o öň diýdi dedi. Edinde diýdim. Näme diýdim, şo münasip delmi diýdim. Şon ýaly beýik aktyor, özüm iň soňky işi ruhsat etdiler. Şeýle filmi babandan tüm ýalty ýadygarlygyny bagyşladyk. Ondan o filmi alyp ýörkem, alyp ýaňy bir montaj edip başlandy. Fransiýadan
Üç kontinentin festivali deyip Philippe Jalado deyip Fransuz geldi. Son montaj edip oturkan gördü de kapıdan geldi, men offer ettim ama ondan yanında bir kız var, neme gerekse diysem görmek bolýar deyip soruya deydi. Ay gel gördü de ondan men ne festivali çağıryan sen deydi. Fransa deydi. Haçan bir aydan. Yok men yetişmeyen dedim, yan başladım bir işi dedim. Yok kadrlarım gördüm dedim, ben festivali çağıryan gelliydi. Ay men yok yetişmen dedim. Gidesim gelýär dedim. Birinci işim dedim. Ay bolýar. Ondan bir yıl geçti gutordum bolýan. Çakılıp gelýärdi ýene. Unutmanırda. Manlar. Şu film gelsin dedim. Hawa. Bir yıldan soň çağırdy. Fransa gittiňiz. Fransa gittim hawa. Näçinji ýyly? Häzir aydan 90-njy ýyl. Hawa. 90-njy ýyl. Ondan aňyrda görkezdim. Onun Fransada bir giden 80 000 Türk bar eken. Şu Nant şäherinde. Ondan olar gelip görüpdirler Türkler festivalda. Ondan çıkıp gelýärdim bolýan, ýekejegim gelýän näme. Başga adam ýok. Ona gelip arkamdan gelip kucakladı biri. Ondan ağlaýar adam. Ay menen bir türkmen etdim, gara sakally atly, ýaşy git. O Rişat Safif dip udarnik bardy. Şoňa meňdeş. Dedi şoňa, deprekçi. Menin şoň kandyydym oňa. Şeýletdim, görsem o del. Ondan Türkmen mi sen neydim şeydi Türkmençe. Olam dedi Türk dedi. Bu şeylem o. Näme ağlayan? Ay dedi. Ata vatanymyzy gördüm dedi. Dedi aslymyz Aňrymyz Türkmen dedi ýöne nirde nähilden bilem zat dedi. Türkiýeden dedi. Ýöne berkellik näçeler berdi ýaşap. Fransada ýaşap görün. Fransada ýaşap görün. Ondan ay gördü ağladı etdi. Bizim Aňrymyz şeýle kınawlat dedi. Şeydi ondan her gün şu taýda Türkmeniň bir öýüne çağırıp şu film görkezip o öýlerini görkezip. Näçe boldunuz Fransada? Fransada mı? 3 ýapda boldum. Şu taýda. Ýewropa ilkinji gidişiňiz neme? İlkinji gidişim şol. Birinji saparam gidişim şol. Ondan soň wagt geçdi. Onun Arçalı Adam diýen filmi almakçy boldum. Arçalı Adamyň asylky gysga hikayede atam gurrun beripdi onu. Şonýaly. Köni kitaplar okuyan adam onun şonu dedi. Şo öň biri bolupdyr dedi. Bir ýaşapdyr eginde baga görüpdir dedi. Ruwayat şeydi. Ondan şu aňyma geldi, ýadyma düşdi. Ondan işläp başladım. Ondan filmde hemmesi gen görülýän adamlar hakda durmuşdy. Eýlekden biraz tapawdylar. Janr şeýle. Hawa janr şeýle. Ondan şolar ýygyna wurdum durmuşdy. Şu gören adamlarym, şonýaly gen ýaşaýan gen adaty däl ýagdaý. Adaty däl adam. Adaty däl durmuş. Hawa, şu hakda. Şeýdip ondan o filmi aldım. Hawa. Ondan soň ýene birje ýagdaý aýdyp beräýin şunu. İtalya'da 10 sany gen film deyip 10 film saýlandyr. Hawa. Film 1995-nji ýylda dören kino film. Arçalı Adam. Yok. O da. Bu 1895-nji ýylda kino dören, kino sungaty. Düşündüm. Hawa. Inni 100 ýyl geçen soň saýlaýarlar şonça ýyl alınan film içinde 10 sany eýlekleri meňzemeýän film deyip. Şoň içinde de Arçalı Adam düşüpdir. Gara kinematografyň döredilmeginiň 100 ýyllyk münasibetli. Hawa. Şonu Arçalı Adam şonça ýyllaryň içinde alınan filmlerin içinde 10-luga düşüpdir. Hawa. Onu aňyrda olar katalyk çykarypdyrlar. Hawa. Ondan olar bir kim käbi barmy kaba adam deyip meni görläp ýa-da wurupdyrlar. Be. Ondan hoca Narlifa çıkıptırlar ahiri. Ondan sonra Türkmen bolanyň tapıp o dünýede tanalýan adam. Ondan kim bi bar mı dünýede diýerim öldü deyip olam. Bar ýaşap işläpýär diýipdirler. Be, garaz şol 10 sany iň täsin kino sany uny Arçalı Adam bar da. Arçalı Adam bar eken de olar. Şol janrymy temasy ka? Yok. Temasam ondan
aktör yerine yetirilişen. Ütköş görüp. Hemmesi alınsan. Ya şu film 1 plyonka değil, 5 türlü plyonka alınan. Teknik tarafından gödön. Teknik tarafından hava. Yankı köyüne suratyalı alınan var. Ondan Aqua plyonka var, Foods plyonka var, Svema var, Chernobyl plyonka var. Olan hemmesinin önünden oturup çözülen. İnneştay şunu alınmalı, bu şu renk de alınmalı, bu şunu tesir etmeli. Yani renkin ulu tesiri var, kabul edişe. Hava. Şolatların hemmesini gözünde tutup, yankı operatörlerin birlikte işler. Yürüte gidip, şu operatörün bayram gidip, şu fabrikte oturup yürüte tayarlanan plyonk olur. Bu zatların hemmesi sizin özünüzün ilkinci nöbetde hudojnikliğiniz üçün şeyle bolup biler. Ben şonyalı görüyorum. Şu sana o düşünüm şondandır. Sebebi kino diyen dadın özünüz ayttınız, şekil. Şekil diyen dadı düzgen ve ütköş gedip görkezip bilen yine de hudojnik da. Awa. Şon berip yetirip bilişine bağlı. Ondan şonu haysi renkte berip bilýär. Nädip berip bilýär. Mehman tomaşaçylar şu wagt benim bilense hodede oturan rejissör, hudojnik, hem aktör. Indi siz şu wagtda bir eser, suret eserinde de otursanız. Şu hakkında aytıp beräýin. Bizim ulu ustad kompozitörlerimizin biri Nurhal Mehmedov. Nurhal Mehmed bilen duýt çörügümek meser etdi. Gatnaşmak meser etdi. Ýanyna adam çalyp berdim bir näçe sapar. Nurhal Mehmed büyük kompozitör. Onun hemmemiz bilýär Şükür Bagşy filmini ýazan sazy. Ol iň bir ajaýyp eserlerden biri. Ondan kän ulu ustadlar aýtdy, şolardan bir hatarda ajaýyp ýazyjy Çingir Aýtmasowyň aýdan sözleri bardyr. Eger şu filmde Nurhal Mehmedowyň sagy bolmadyk bolsa, film şu derecede bolmazdy diýär. Özüm şol tele film öýdýän. Ýok. Telewizion düdümine düşüren näme? Ýok. Ol näme diýsene? Film rejissöri Bolat Mansurov. Olar diplom işe. Diplom işi. Men şu wagt keçbelek bile garşdyryp otyrym. Ýok, diplom. Keçbelek telefilm. O keçbelek telefilm. Şükür Bagşy Bolat Mansurov. Olaryň Moskwada wagtyny döreden eserleri. Ýöne gelip şu aýdalmanda. Ondan ol Bolat Mansurov hem ssenariýny ýazan, hem rejissöri. Filmin operatorum Hojaguly Narliýew. Kompozitorum Nurhal Mehmed. Şeydi pemme ýaş olanyň jemlenip alan filmi. Şol. Sizime de böyle. Edir şu ýerde Şükür Bagşydan haýsy saz çalyp berdiňiz, birçe saz çalyp beräň. Olar gaty uzoga gider. Gys kaldyp çalaýyn. Olar eserler, olar. Şu Şükür Bagşyň döwründe çaldan sazlary, Şükür Bagşyň iň soňky şägirdi Hojan Öwelgelenow. Ulan Makşin oynan. Hakik şägirdi de Şükür Bagşy. Hakik sadanna. Hakik sadanna öyle. Ýöne kär oyunça başga kär diýşe. Ýok, 3 klas bilim bar. Ulan Makşin oynan. 3 klas bilim bar. Hojan oň bilen kän gatnaşdyk o ýaşyl bilen. Ondan ol nemede wagtça seredip ýören ýaşyl. Eline seretsen eline seretsen ol saganda diýer ýaly. Ýöne Şükür Bagşyň elinden çykanda. Hakikaten hem sadanna. Ola. Indi şoň filme giren girmedik sazlar var, şolardan bir bölejik çalyp beräýin.
Sağ olun, bilbillerdi. Siz karşı olmasanız, şu yerde gönül efire çıkaryalı, sizin grubunuzda belki dinlerler bolur. Neme koyacak Instagram'da gönül efirde. Canı dinlemeyin öyle has ütköşükte. Ona sohbetimiz devam edeceğiz. Süyce sağdığınız için sağ olun. Bizi yani nemede kaldık. Yaşlığımın destanını dörüttünüz. Arçaladımı dörüttünüz. Şondan sonra sizi yine döröcülük yolunuz haysi döröcülük ocaklarına getirdi. Arçaladımı alımdan sonra Tiyatr Mehmet Veliyev tiyatr rejissörü. Ol nece oğlan vardı oyun oyuncak bolup görünürken tiyatrda. Ondan sağlamı dinledi de dedi kömek etsene dedi bana dedi. Şo dedi köne sağlar gerek dedi. Bir fikir yürüdü yani sağlar gerek dedi. Şey dedi nece oğlana çağırdı. Ondan sonra nece oğlan oyununu sağ bilen bedemek meser etti. Ondan yanında da yine bana kömek eden ulu ustadların biri Sabir Zayıf vardı. Kompozitör. O kompozitör sağdanına iki bol işledik. Mene arası Türkmene değişti, utarı değişti atlarını işledim. Ondan bir neçe saat temalarını şu Sabir'e aydıp, Sabir şunları işledik. Arasını tutar oşup, Sabir'le düşünüşü işledik. Nece oğlanı men gördüm. Söyle mi? Görmek müyesser etti tiyatr sahnasında. Hiç şu duygu yadımdan çıkan o. Yönü şu vaqt bildim sizin sağdın işlerinizi. Şol küçücük necevin dutarı el degirenine. Bir hili sahnadan cadılı sağdı iştiliyadi şanna. Şonda men kaptalla oturup çalıyordum. Canlı. O bir topar onu yazga diyedi. Men dedim yok dedim. Özüm çalayım hem yerine dedim. Şu sahnan karasına oturup. Onu şeylelik bilen baş drama tiyatrına işe geldim. Şu baş drama tiyatrına işe geldim. O tayda bir neçe spektaklları koydum. Onun içinde Bayram Abdullayev'in Perişteler Gecesi'nin spektaklı. Onun bir öz oluştu. Bebekhanada bolup geçen şu vaqt. Menin gören spektakllarımın biri Bebekhanada bir neçe binallan enelin arasında. Adamı godanon Perişteler Gecesi. Perişteler Gecesi. Şu tayda koyan birinci oyunum. Şu tayda koyan. Ödüm komediya janrında. İçinde gülküm var. Gülkülü bölüklerim var. Yönü neme? Zenan Iqbal elinden kızıklılar. Yerden öz Iqbalı var. Onlar insanı dünyaya getiriyor. Onun hepsinin öz dünyası, öz arzu hiyali. Onun için o temada. Ondan sonra Perişteler Gecesi'nden sonra şu tiyatrda koyan oyunlarınız? Ondan sonra mı? Benim yadıma düştü de bunlar eski vaktım geçerdir. Son bir ertek koydum o tayda çağılar için. Ben çağılın temasını koyuyorum. Çağılın öz dünyası var. Dine çağılar hakkında da değerli. Dar erteklerin koyuyorum. Çağılara değişli. Ve ertekin üstünden kendi alaydık oluyor. Ondan artistlerin, aktörlerin üstüne için ertek koyuyor. Yani o tayda özün erkin alıp varıyorum. Canlar oynay tapağı diyor. Bir bağın keşfine çıkışı da tapağı diyor. O tayda sen hakiki keşfiyle vuruyorsun. Canlı işlemde o tayda. Şu an ananırcak bolup. Yine şu an ben aydalı bir bağın keşfinde de o ne edip ananırmalı. Durumda. O bağlığıma. Yani şu an ananırmalı. Ananırmalı. En esası açıldı. Şu vaqt son koyan erteklerini hakkında aydıp beren siz şu vaqt yaş Alparslan adına. Alparslan Milli Drama Tiyatrı'nın. Şu tayda işletlerin hedir. Son koyan esermen kan oydum. Çağlar değişli. Ertekler oyunlar. En son kısa akıllıca kurvağa çıktı ya. Kurvağa çıkakta şu kurvağacığın kıyın durmuşta çıkalığa tapışı. Şu ruhtan düşmeyen o şu hakta. Indi şu çağlar hakda eser koyanız, şu yerde bizim tomoşaçılarımızda da yüzlenip bilersiniz. Tiyatrın çağan ağına etçek tesiri nehili ve çağanı tiyatra getirmek çağan neyme berip biler? Çağılın bir ayretin tarafı var. Çağılar sen sehel neye doğru hareket etsen ağıya. Yalanı basın bilyalar. Dörü bilyalar. Sen sonra çınnan kayyan mı? Kahırın gelip. Ya da ağrında zat yok mu dörü ağıya olur. Şu kabul edişi güçlü. Onun için eserin tapağı yok. Sahne eseri mi, ekran mı, ya yazılan eser mi, edebi eser mi?
ol çağan terbiyet üçün qatı ul ähmiyeti var. Sebebi şonu gün yolu gönükdürmek üçün oldum haçan sen gönükdürüp bilýän, haçan şu eserinde hakikaty görkezsen. Yani gaýtşym hakiki olunna çağı şoňa uýsa, onu ol şoň uýup gidýär. Bir näse sunmat uğruna ya edebiyatı işleyenlerden sonra gurrundeş bolsaňyz, plan eser gördüm bolyn, şondan soň artist bolasym geldi, ya şair bolasym geldi, ýazgy bolasym geldi diýip başlaýar. Şu tarjaga kakı bilipdir. Hawa, şu taýda şu pursatda ynanypdyr. Şoň ýüreğiniň tarjaga herekete gelipdir. Hinglenipdir o. Şu esasyny otan tapypdyr bolýar-da. Şonu tapypdyr o. Şoň üçin terbiyede gaty ul ähmiyeti var. Daşy ulu adamlarym diýe-de ki, oyun görüp diýerler ya film görýärler de soňdan bir asyl bir beýle bol çykdy diýär. Muny ýalyk diýär şeýdi. Ulu adamlar durmuş tejribesi var. Şoň üçin eserleň täsiri gaty güýçli. Onun teatr onsaňam janly zatda. Kinodan tapagudy bar o taýda. Gözü bilen görýär. Ona niýe? Hakyky adamlaryň duýgusy gönüden göni sahnadan tomoşaça geçýär. Şoň üçin men dogry aýtsam, kiçirak sahnalarda eser oýman görýän. Oň aýratynlygy. Birinciden şol begense gültüde şon tomoşaçy gözüni görýär. Gözünden ýaş saýsy görüp dur. Ştaýda gözü şeýdip, ştaýda damarjyk urup tursa, etçekkede urup tursa görýär. Şo täsiri başga. Eşitişi gowy. Sen ulu zaly eşitdirmek üçin gıygyryp görläňokda. Ýakyny durmuşda akyal görlän. Şoň üçin oň täsiri başga. Şoň üçin bir näçe eserler esasanam çağılary degişli eserler men kiçi sahnada goýýan. Oň täsiri başga. Şolar gowja eşitsinler, diňlesinler. Ondan çugdamjy oturýarlar-da, gowy diňleýärler, gowy kabul edýärler olar. Indi golay wagtda teatrda şu wagt teatryň repertuaryna gidip duran eserleriniz barmy? Ýa-ni gurbagajyk soň? Jadyly soňun, akyllyja gurbagajyk, söýgü durulgasy. Söýgü durulgasyny gördüm öýdän men. Alparslan oýduňyz. Baş drama teatrynyň söýgü durulgasy aman Welmurad agan oýnany. Welmurad amany oýnany. Onu näme goýdy? Murat Berdiýew goýdy. Ol ikisi däl. Ýöne eser bir eser, Asır Mämilewň eseri ol. Gaty gowy eser ol. Gowy eser. Asyrda kim oýnaýar baş keşipde bu? Baş keşipde. Ol teatrda men Welmurad Amanow ile Gözel Hajiýew oýnany gördüm öýdän. Berde Türkmenistanyň at kadyn artisti Akmurat Arçykov oýnaýar. Oğulcan Bekiýew bilen. Olum at kadynyň. O bir iki topar oynaya onu. Ondaşından Akmurat Esen sonma. Ondan Humar Beşimov var. Bunlar yaşıl topar oynaya. Onun yaşlar toparı var birinci bölümü. O taýda Gowhar Muhammed Guliýew var. Ondan Gülşat Meňliýew var. Ondan Süleyman. Şol üç oynaya olar. Inne şu wagt siz saat çalýaňyz bolen, esasy sowal, saat sowadyňyz barmy? Saatçylyk mekdebine gatnadyňyzmy? Notany öwrendiňizmi? Nota okan döwrümizde öwretdiler, ýöne o soň dowam etmedi. Moskvada okudyňyz? Moskvada, şu teatr ugyny okamyzda ýürükde sapak bardy. Saat sowadyny öwredýär. Saat ugrundan, aýdym ugrundan, vokal diýersem, o vokal ony ýürükde sapaklar bardy. O taýda şu nota boýunça öwrenmeli ony. Nota ýazylşyny hemmesini öwretdiler o taýda. Ýöne soň näme? O teatr boýunça aktyor bolumsaň, rejissor o ýatdan çykdy gitdi. Ýöne aslynda başda saady öwreden kakam Mehmet Halil Mehmet. Mehmet Halil Mehmet kakam ol Fakhyjek baryň şagirdlerinden biri. O çağajykka ýaş wagty ýaňy oglançykka sahaga Gyllarabada baryp şu taýda vagon remont zawodunda bir ul topar berýär. Aydın saz toparını. Ondan sonra şonu eşitipdir kakamın barıptır. Sahaga deyipdir, menim Allah toparıma deyipdir. Ondan oğlum deyipdir. Ay oğul görýän bular deyipdir. Sen çağı, ay çağı oğlum da Allah'ı da sahaga deyip yalvarıptır. Ondan oğlum deyipdir. Ana oğul sesin bir dinläp görýän deyipdir. Ondan kakam çağıqa şeyle bir belent ýiti sesi var eken. Ondan gıyğır bir aýdym aýdypdyr bolen. Kakamın adı Mehmet de. Mehmet bol
Sakağa deyiptir, be, sen men Betcan eken o deyiptir, bet oğlancık deyip. Sen men Betcan eken o deyiptir. Şeydi pova. Ondan deyiptir, ay oğul katına ver deyiptir. Ondan so büyük sesinin bağırlığı için o vakt näme bir ses ululducular yok. Toy bayram bolanı bu vaqt çakılğı verilip durulan, canı verilip durulan, jar edilýär, jar çekilýär. Şonda toy edýänler. Şonu o wada o ütlen biri kakamy egine oturdu, bagyrda aýlaýan eken. Jarçy. Jar çeken eken. Ondan şoýanky kara boljalygy şo taýda Ine kino için goýdy. Jarçy oglanjyk. Şo jar çekip ýörke arasynda şo toyda ine şaýdymlarym aýdyljakdyr diýip öz bilýän aýdymlaryna maýdýan eken. Şonu betçeken. Şoň üçin sahagada goýurýan eken ony. Şeýdi sahagadan tälim alan ol. Ondan şoň üçin men özümem ilkinji sahaga dutar tutmaly kakamdan öwrendim. Näçe ýaşyňda? Ay men o wagt mektebe gidemaptym da 6 ýaşlarymdadyr. O wagt ýöne çal bilýänni bilmän o wagt. Ýöne hüwüsüm şo wagt iýen bardy. Ondan soň men mektepde okap ýörken ol köne düwürokly diýerse ony. Şonu kino mektebe getirip şükür wagşyny görkezdiler. Film var mene ütgänlerini öýtdim. 10 ýaly saat çalınyanlar, beydip çalınyanlar pikir kellemedi gelen o. Ank boldum. Sağdın kudreti. Sağdın kudurdu, ank boldum. Ondan dedim, men dedim, bu men öňkü çalýan taýdam däleken, çallygymam däleken dedim. Onun çynlykka ýapyşmaly eken mo diýip başladym buňa. Ondan soň ýa-da şu kino teatrda işlemde şükür wagşy häl şunu etýärdiler de on halk görýär diýip. Hezledip ýapyşyp görýärdim şonu seredip. Gulaňyz gowganyp. Gowganyp. Ondan ýene bir men bagtymyň çoğun tarapy şu Moskwada okap ýörkem, teatr uruny okap ýörkem, Moskwa, ýani Gulam keşfinde düşün, hoçun öwürgelen bardy Moskwa. Ol şu döwürde Moskwada film alýan eken, türkmençada filmiň ak telpek, urçada Moskwa proyezdam diýip, şonu düşmäge barypdyr. O janagy. Ondan gurrun uzakmın gıyfaldayın, ondan mın bilen tanıştık bolten nerede yaşayan deydi. Benim merkezde deydi, Moskva merkezde. Ne için çıgat, birinci kat. Onu men ten yanına gideyinle deydi. Men deydi, o yukarı katlarda mehmanhanada yaşa bilemem. Bana deydi, Gökçağa gerek deydi. Türkmen ne? Türkmen. Ondan deyişi yok bakayım. Ondan deydi, ay bir bana bir meğeş aynatıp versen deydi. Nokut moybu aynatsan deydi, men naharmal bilemek deydi. Onun o milletin naharını yüreğime işlemalanak deydi. Ay bol ya. Ne şeydik bunun bilen şertname bağlaştık. O tağdaş olaydın. Ova, inni şertnamamız mena onu her gün şu naharını sürüp vermeli. Oğlum işten gelen bana sağda öğretmeli. Ova. Ana yine sizin baktığınızdan şu tarafı doğru. Ondan sonra şeydik şu okuda ağırlıkta gelip şu meşe dağdın oyvan suya basıp koyan akşam gelenler yumuşak bir dörü kaynayıp geçser yani. Şeydim naharın geçser yani ondan gelip naharda deyip handu utarı alıp ondan şeydim. İhlas bilen ağlasan sokru özden yaş çıkar. Ondan şeydim bir topar saatleri filme girmedik saatlerim öğretti. Ne şükür var o saat şeydim çalıyordu. O saat şeydim çalıyordu deyip katken daha da öğrettim bana. Şükür var şimdi hakiki özünü gören saatler ne da var? Öz şagirdi. Elinden çıkan. Öz elinden çıkan oldu. Ondan birinci stansiyamda o neyme deydi? Saat çaldım olayın. Tutarın sapından tuttu duray kim ay sen neyceydim? Ay ben neydim? 3 ayda okap yordun oğlum biri. Ne mi koyan sen deydi? Ay artistlikte koyan. Artistlikte ne mi okulya mı deydi? O okulya. Ne mi öğreniyorsun? Ay geplemeni öğretiyorlar, yürümeni öğretiyorlar. Tahna dili, tahna medeniyeti. Başlansı da. Ne mi gepler bilen ok mu deydi? Yüreği bilen ok mu? Baba bilen. Ne mi öğreniyorsun onu deydi? Ay şu aktör ustatlığını öğrenmeliler ben deydim. Ay koysan ay deydi. Yani ağın deydi, üç kulak bilim bilen düşüp görmen mi deydi. Özne şey diye.
Ben düşüp görne dedi şeydi. Hem okuyan dedi. Taşlan dedi gerene yok sen dedi. Sen dutarım dem olsun da dedi o dedi. O yine men başta gelemedi de şosa koda başlayacaktım. Dutarımın ýaly şirin çalıp bilýärkäňiz, başga da bir giden kärler el alyp tyňyly diýeýin idim. Käbir adamda şeýle bir zat öle şol işte ussat bolsa, şol maňa ýeterlik diýär. A siz häzir inni hudojnik hem eserim derede oturýarsyňyz. Hakykatdan ýaly renkler bilen işleýäňiz, kendiňizden. O kendirde de işleyen o akvarelden suwly kraska bilen işleýär. Şu Hal Mehmedow'a bagşlan eseriňiz? Hal Mehmedow'a bagşlanım. Şonuň özünkän gördüm-de, şu bir pikir edip oturşy bar şonuň. Şu sağsakda öýe hiç sen gurrun etmeýärdi o. Käbir şu hünerini görkezjek bolýar-da, şu hakda gurrun başlaýar. On ýaly däl ol. Onu esasy gurrun näme hatda bolýardy? Ol başga şu dünýäwi gurrunlar. Şu zatlar görýärdi. Arçalarda temasyny nakda. O şon ýaldatlar. Öz edýän işler hakda gurrun bermeýärdi. O zatlar. Şu soranlaryny da köplensi o soraýarlar da sen näme käriň dat diýip ay başga milletlerime o türlü käriň näme ay agajy sosy ya santexnik diye. Men kompozitor diýen. Aydan awkatlaydan awda şey. Onuň şu pikir edip oturuň pursaty hiç ýadymdan çykanap. Ondan şu aňyrda aňyny bolýandady görkezesim gelýär şonu. Entak ýyzda näme bolmaly onu pikir edip oturýan dol tapamak. Şu özüni işläp oturýan. Bu meni gyzyklandyr ýani hälim şu urun başladyk onuň beýikligi. Şoň ýadan eserleri. Ondan onuň eserleri 90 saatlik eseri vardı. Nur Hal Mehmedow. O, yazgısı var. Ondan şu Pushkin adına Rus drama teatrına çağırdılar. Bir gayret et şu spektakl koyup verdik. Ay menim aytdım. Men o öýde işim var diýdim. Şu wagt Lukman gelinlik diýip öýe teatrymyzda oýun koyup berdim. Yetişmeýän o. Alparslan işe men yetişmeýän idim. Ay bularım 3 tapar gelip yalvardılar. Ay gayret et, saatly kyn. Senin görüpdin, oturşupdyň. Wagt bilýän ýöne men wagtym ýok diýdim. Ahir onsoň direktorymyz çykypdyrlar da. Ayda aýsana şoňa diýip. Onuň direktorymyz Hanurdy berdi. Ay diýdi, "Bolanlara meni günme oýanak" diýdi, "Kömek etsene" diýdi şeýdip ondan. Şeýdip işlemeli boldy. Bolýa diýip ay 3-den soň yalvardyp durmaýyn, bardım da ondan. Bardım ondan işläp başladyk. Esere Nur Hal Mehmedow'ň öz eserleri kömek etdi. Şo sazlary. Şo Çingiz Aýtmatowyň diýişýär, şo sazlar bolmasa eser bolanok. Ondan şo işlemek üçin, aktörleri düşündirmek üçin, umman şo eseri düzmek üçin diňe öz sazlary. Öz sazlary tergi berýärler şo. Bir topar bölejigi içindäki parçalary şu sazyny görä düzmeli boldy. Sazyny özü aýdýar şo zatlary. Düşündüm. Ondan artistler onu düşündirip onun özünün kimligi, eseriň näme, eserleriň tapawudy. O nähil eserlerdigi o. Indi ýene bir zat bolup geçdi. Şu oýun tawsyrymyzdan soň onu işleyen Rus halkynyň wekilleri de. Olar bir topar näme diýdiler? Biz muny tanamayan ekenik, bilmeýän ekenik diýdiler. Ýöne esas zat biz ziyarete gidip geldik diýdiler. Orus milleti. Ziyarete diýip saz dünýäsini gözüňe tutýarlar. Ýok. Hal Mehmedow'ň Hal Mehmedow'ň hawa baş ucunda gül goýup gaýdypdyrlar. Mazaryna barıp diýe gül goýup gaýtdyk diýe. Minnetdarlyk sözümüz aýdyk gaýtdyk diýe. Şunu ýalardan bardygyny bilmeýän ekenik diýe. Şoň geýnidi hakly. Hawa köpsi o ýaş oglan oýlar da o taýda bilen aklar ony. Hawa. Onu görmedik olar soň dünýä inanlar bular. Ýöne şolaň kalbyny duýgu oýurup bilşi beýik zat. Sady oýurdy şonu. Hawa. Saz oýurup olarym şoňa ziyarata barşy. Hawa. Şoň minnetdarlyk sözüni aýdyşy beýik zatda. Ýöne siz şeýle boljagyny başlamak haňydan bilensiňiz. Eger başyna barsaňyz, şoň ýaly bir täsir edici bir eser dörejegini bilip midiňiz? Çynmy aýdaýynmy? Yaman gorkdum. Başlanda da aýtdym. Men diýdim şu eserden yaman gorkýan diýdim. Sebäbi şahsyň öz beýik, onu piyasa gaçyrdyň, onuň Indi
Ýöne hakykatdan şu wagt kinoda da, teatrda da entegre çelle Hal Mammedowyň dokumental iş bar, Hal Mammedowa bagşlanan. Ýöne keşfini döreden ýokdy. Ýok. Ol kıysa dokumental filmler alındı. 3 bölümlü Şeyh Murat Ahnamurat'ın filmem var. Dokumental. O film. Yönü çeper eser yoktu. Onda ilkinci rejissör Hal Mammedowyň çeper keşfini döreden. Bilmem. Başlan sediniz ölen men spektakl görmedim. Yönü görün aktörlerin täsirini sagatlat dinledim. Seýleme. Öwgüsini we tarypyny duýgulu bolupdyr. Diýdiler. Ay baragla gaýtdy da. Ýok zaman o pajagal ýagdaýlar görkezlen o. Belki şu ýerde bir saz çalyp berersiňiz. Has täsirli we duýgulu bolar. Hal Mammedowyň sahagan umuman Türkmen sasyny otunyna men äärleriň köpüsiniň ruhy singen şu dowtara näme üçin aýdýan men ony siziň gönlüň ýöne ganyňyzdan geçen sunugata bir bar oňdaşyndan hem siziň özüňize sindiren sunugatlaryňdan bar we şuny sahna geçireniňiz üçin sag bolun şu duýguny şol kalp tara atly spektakly döredip Hal Mammedowyň çeper keşfini sahnada janyňyr bereniňiz üçin ýüregiňizde saglyk dileýärin. Indi şu spektakl hakda ýene aýtjak zatlaryňyz bar bolsa dinleýärin. Aýtjak zatlarym bizde teatr festivali geçirildi, oýunlaryň spektaklaryň festivali geçirildi. Şonu kalp tarym gatnaşdy. Kalp tary spektaklyny gören soňlar ýokary baha berdiler. Nurhal Mehmet'in keşfindörüdün Mawtymly diýip ýaş aktyor. Ondan Ece'nin keşfindörüdün Aýna diýip ýaş aktriýa. Aýna Jumaýewa. Ondan oglançyk, ýaş oglançyk Nurhal Mehmet'in çağlyk döwrüni oýnaýar. Ziyavuddin diýip okuwçy, mektep okuwçy. Şol üçüsine bayrak verildi. Aktör saatlığı uğruna. Aktör, owa. Yankı Nurhal Mehmet'in keşfindörüdün Mawtymly, onu Türkmençe näde diýip aýtmaly? Za lучшую мужскую роль diýip berdi. Iň gowy erkegiň keşfindörüdün üçin. Owa, şu festivalda erkek kişinin keşfini dörüdün üçin Mawtymly aldy. Owa, baş bayragy şo. Ödüm şol festiwala gatnaşan kän spektakllar. Vilayetdäki teatrlardan şäherdäki ähli teatrlar öz spektaklaryny hödürlediler. Şolaryň içinde esasy bayram Mawtymly aldy.
Demek bu rejissörün ustatlığının alamatı. Şu yerde bir de soru resimle hemişe diýerler sahna arkasında rejissör galya, şöhrady, bayragy, meşhurlugy, üstünlügi hemme baş keşfederden yani aktör alya diýerler. Bu pikir bilen alaşýaňyzmy? Ay näme diýsene, şolar bayrag alsa-da bizim zähmetimizin ýerine düşdügi de. Ýogsam näme şo rejissör zähmeti bolmasa, ýalym bir gurrun etdik-de, ýanky hudojnik hakda, suratkeş hakda, ondan after hakda gurrun etdik. Şo haýsy esasy bolýar diýip, şo gowy suratkeşem bolanna, gowy eserem bolanna, şonu yerlikli işläp bilmeýän rejissör bolsa zaýlap bilýärdi eseri. Garad hemme iýmeti gowy getirdiler. O tuğsa in gowy tuğy, etem ýaňçy ýaşajyk çebişiň etdi, käşirem bir gypgyzyl käşir. O daş oğdun şiiril tuğsyny getirenlerine de aşpedekde bolmasa palawşyla bolýar. Şol. Agyr şol jemlemeli. Şol jemlemeli. Şoň üçin o gaty kyn kär. Şo suratkeşem gowy çözgüt getirenni. Sazanna da kompozitorum gowy saz getirenni. Şolun hemmesini öz aňdan süzüp geçirmeli. Şolun haýsy şu eseri kömek edýär. Olar hersi öz ugrubunça edýärdi. Suratkeş öz ugrubunça çekdi. Sazanna getirdi sazlaryny öz ugrubunça. Ýöne hemmemiň bilişimiz ýaly eser, teatr, sahne eseri, kino eseri ol ýankylan jemlenenine. Şonu jemlemek kynlar. Hersiň öz ýerini tapmaly. Onun ýene bir zat bar. Näme üçin käbir film anyk plan film diýip aýdama. Käbir filmde saz zat bar bolen, şo saz piýasy berýär. Sebäbi şo sazyň ýeri däl. Şol eserde bir pursatda söz öňe çykmaly, aýdylýan söz. Bir pursatda saz öňe çykmaly. Bir pursatda şekil öňe çykmaly. Şo hersiň öz ýeri bar. Şolar hemmesi deň dursa, bir-birine täsir berýär bolar. Şoň üçin hersiniň öz ýeri bar. Şonu tapmak kıyın. Şo filmde käwatçy täsir berýäni ýankylyň ýeri tap ýa-da den goýulan. Tapmam rejissörüň işi. Owa. Şo den goýulsa bolanokda. Käbir neserden bol 4 sany görnüş sungatyn görnüşi den dur. Bir-birini itip dur da şey dip. O haýsym bolsa bir çykmyl öz gezeginde. Ene uly orkestrlerde görýänsiňiz, orkestr çalyp durdy, çalýar bolyn, birden skripkaçy çykýardy, öz bölügini çalýar. Ýa-da gaboy çykýar. Gaboy çykýar. Dürli saz guraly. Öz ýerine ýetirýär, ondan ýerine gidýär. Ata şondan soň şo orkestrň düzümini ýanky ýerde boly gözüne gül öküp goýup ýerine ýetirýär-de. Ýanky ýerine. Şon ýaly şo sungatyň görnüşleri, janrly hersi öz ýerine ýokary derejede bolmaly. Hem nerede şu derejede bolmaly. Şo ýeterlik. Şonu gowy bolýar. Şonu ýanky sazlamak, süzmek şo kyn. Tinqlamak. Owa, şolar ýerini tapmalylar. Olam rejissörüň işi. Owa. Indi rejissörde isahaty häsiýet näme diýäňler? Haýsy bir häsiýet iň wajib kitleýiji, çözgüt berji häsiýet aýratynyk näme bolýar rejissörüň işiniň üstünligine jogap berýän? Birinçiden bu edebi eser gerek. Edebi eser rejissörden başlap şu işleýänlerin hemmesini gyzyklandyrmaly. Şu alınýan tema gyzyksyz bolsa, ýan bolanok. Onun soňun zor ayaktan dikelçek bolýan bolanok. Hamir maýaty gowy bolmasa peýdasy ýok diýenler. Inni şu wagt size aýdaly, bilbil dädi. Hani häkli zadyny berýär. Her bir kino döredin diýseler, ol kino näme temada bolardy? Näme diýsene men şu wagt bir 60'a olup ýalan ssenariýum bar. Bir 10 sansyna düşürdim onu. Bir 50 sansyn tek 50'nin men ýatyr. Ýöne şolaň içinde en gyzyklandyrýanlaryň biri, eger häzir alay diýseler, kän wagt ber işläp ýörenim.
90-njy ýyldan bäri işläp ýören Garajoglun. Şahsiyeti hakkında. Hawa, şahsiyet hakda. O hakda bir 2 seriýalyk eser öň ýazyp koýdum. Sahna üçinem ýazdym. Teatr sahnasy üçin. Teatr sahnasy üçinem ýazdym. Ekrany, filmi düşürmek üçinem ýazdym. Onum men Türkiýede bolamdy, aňyrda şu Garajoglun bardy, näme ýazlan bolsa hemmesini ýygnadym. Ensiklopediýadan ýygnadym. Berde türkmen yazıcılarının yadamdatlarını yığnadım. Ondan birbirine qabat gelmeyen dağıtlarım var içinde. Durlu aftarın yadamdadı da. Yönü men uğralındadım. Şu hemme koşkularını bir 360 oğlu koşkusu var eken onun. Şolardan uğralım. Aydal ine şu koşku olsa şunu näme tergi beripdir şu koşkuny yazmak üçün. Näme oýandyryp dursaň pikirni. Indi Garajogluna türkmenlerim Don Juan diýip bolarmy? Ýok. Onýaly däl. Ýok. Emma goşgularyndan çen tutsaň şu öňünden çykan gyýdagende aşyk bolup ýörenýärler. Ýok, ol näme diýsen, ýüregi joşup duran o dörejilik adam sol. Onu görmese bolmaz. Tarif etmek bir zat. Başyňdan geçirip ýaşamak başga zat diýjek bolýarmy? Ona, indi şu atı gördüm de men, at gördüm o. Emma diňe bir owadan atdy o ahyryn. Eýle katlarym go ahyryn. Ondan men atçy nasýelle men. Diňe şu at diýip durman hemen. Ol atym gördüm, olam gowy. Batym gowy. Ol oň işi käri diýýäňizde. Owa, ondan o Garajoglun şu duýgusy şonu duýup ýazyp bilenligi, onuň geneligi de orçaýsam o. Ondan ýene bir zat bar. Ene türkmen garagöz gowy görýär. Garagöz kän goşgularym kän. Owa. A ýöne mawgöz owadan näme? Mawgözüm owadan. Goýun gözüm owadan. Ýerse owadan ahyry. Ondan soň üçin diňe garagöz hakda ýazyp beseseň bolmaýar. Olam owadan ahyry. Her gözüň öz owadanlygy bar. Her gülüň özi ýeter. Oşun her gülüň özüň ýeti bolsaýaly. Şon ýaly o tarif etmek. Ondan ýene bir zat bar. Ol odan bolanlygy üçin men goşgularyny seretdim bolýan. Bir näçe goşgulary başlangyçy meňzeş. Şu bir setirlerden başlaýar. Ondan men näme üçin öz gelen kararym da men öz pikirimdi. Aýdaly içinde wasp edenlerken atlaryny tutýar. İçinde Elip bar, ondan Züleyha var atlarken. Ondan Aýdaly şu aýda bir märekede oturup aýdym zadyda oturulmy bolsa, şu öňkü aýdan goşgusu Elip hakda bolsa, oturýar bolen şu märeke gelen dinlejileň içinde başga bir ýeriniň öz aýrytyn gözelligi bar. Şoň üçin ýygyny bol Ozon bolansaň ýanky başlan goşgusynyň ýygyny üýtgede özgördi ýaýdy. İçiniň joşgunyna görä. Awa. Ol näme başga dille aýsam eksprompta, badawat düzü bilen adam ol. Täbi şagyrany dili bar, şagyrany kalby bar. Improvizasiýa diýseň bolýar. O improvizasiýa diýseň bolýar. O şowak düzü bilen ol. Täbi kän bilýärdi. Diňe ol öz goşgularyny aýdan näler aýdym edip. O öz dugurduşlaryň başgalarynyn goşgularyny. Sen şonu ýaly owa dönmeipdirmi? Owady. Aýdymda mi? Owa. Ýa-da saat şarlamyka? Ýok, aýdym bilemakda, oň ýaşap geçenler. Ýadylan maglumatlar ýok. Ýok, ol 17-nji asyr. İyi ýaşap geçen. Onu Garajogluna başlanjakda eger kino dörede aýsaňyz. Kino dörsüm howa. Onu şeýle gowurýan onu. Ondan bir näçe adamlary okudyp gördüm, käberdi ýa. O diye bir diye şu edebiyat doğrundan oku gelecek bolyan yankı abituriyentin finaga diýanyň ýazyşy ýaly bir diye Ýöneköý diye şeydi. Menem şoň beýikligi Ýöneköýligini diýär, Ýöneköý dil bilen ýetirip bilşi şonu. Ondan şu Ýöneköýlikde içinde bir şoň agramy maňzy ýok bolsa, munça asyrdan gelmezdi şeydi. Şondan gelip şu neçeli aýdylyp ýöne goşgulary. Türkmenler näçe aýdymyny aýdýarlar onuň. Sizin aýdymça del, bagşa del. Ýöne şu ýerde Garajoglundan bir jeben aýdym edip aýdyp beräýin, sesiňi eşitip göräýeli. Kyn da soraýar. Hiňlenip beräýin.
İň gowy berýän bendiňizi. Garagül ey, sen menim yarım garagül. Garagül gözlerin süzüler ey, üstünde can geriler. Sen gitsen meylis bozulur ey, gitme yanımdan garagül. Men dağ. O Türk'te kitaplarda yok bir küpledi var Türkmen bağışlarının aydiyani. Olarda yok Türkmenlerde var. Yol üstünde bollum hassa, gelle bana kolum yassa, kara saçım desse kara değil midir diye. Türklere aydıp verdim ol hayran aldılar. Şu da Karaca oğlan mı dedim. Şu Karaca oğlan ne dedim. Biz de aydılı yaşlılar dedim hayran aldı. Şu küpleden aydıp verdim öyle. O taydaki çıkan bir onun kitabını getirdim. Şolun hiçbirinde yok şu. Şu bağışçılar getiripdir de onu şu boş koyun benim gündemde. Aydımdan üstü bilen şu bağışçılar odandan getiren ne? Odan eden tadmatı ulağırın bizim bir mirasımız için tarihi malumatları mahfuzlar. Bağışçılar şonu başarıptır. Bağışçılar başarıptır. Şolar ne o? Yazgıda dilden dille geçip şey edip o odanlap, o onu tağı getirip. Karacaoğlan'ı saylaman adam yine şu dutar bile bağlı olaymasa. Sebebi sizin dünyanız elinizdeki dutar bilen dönüğünü bağlı mı kadiyen? Ova yoga diyebilecek değil olur. Yani birinciden de şu şahsın ödü mızıklanır ya. Şahs. Ondan yazan eserler kovu da yüreğime cünk bolup durda. Indi Karacaoğlan öz ülkesinden uzakta bolup vatanını küýsäpdir. Goşgularına şonyalyk neme bar, duyugy. Egerde size häzir inni 7 orlugy arqatan nasip. Tüvelimi, maşallah. Ýöne diýer ýarlar, o ýaşy berer ýarlar. Allah nazarlardan gorasyn, ýene kän ömür bersin. Egerde size häzir bilbilläde haýsy ýurtda ýaşakyň gelýär. Anhasaňa eliňe petek uçor diýseler, niren saýlarsyňyz? Ben näme diýsem, şu kinoda işlen döwrümde kän ýurda gittim. Ben burada daýdyn, baranda üýtköşük ýurt, üýtköşük millet, üýtköşük binalar gyzyklanýar ýa. Ol hakykat. Ýöne 3 gün geçýär bolyn ýüregim soňraýar. Şoň üçin men hiç ýerde de uzak durup bilmeýän. Ýene öz ýurduma gelmeden bolmaýar. Ýaşap bilmeýän men de. Inni watan diýlenler. Ne bilbilläden watany diýlenler. Hani öz watanyň hakda 3 sözlemde aýt suratlanır, watanyňa bolan söýgüňi diýseler, şu 3 sözlem nähili bolardy? Birinji sadalyk. Hakikat. Ondan mehmanseverlik. Türkmeni suratlanır, yani şu 3 häsiýet diýäňizde. Şu 3 häsiýet. Sizden şu Türkmençe aýdyn. Şu 3 häsiýetim Türkmen häsiýetlendirýär. O Türkmeniň watanyna şu. Inni durmuşda sizin inkar edýän bir zadyňyz barmy? Bar. Näme zat? Yalan söz. İnkar edýäňiz. Yalan söz inkar edýän. Magtym bolýan gerek ýerine yalanam hilehim bir batyrlyk ýerine. Bu bilen alaşmaýaňyz manda. Ýok, bu näme diýsene? O menen men magtymla ýok diýip bilmen. Eger watanyma gep ýetjek bolsa,
milletime gep yetecek bolsa, onda yanka giderim. Derejan gaçyrmalyk üçin. Yurdumda gep gelecek bolsa, yok onu. Onda bir şu setre var ýa-da. Akylly azgurlar gorkor dilinden, akmak ayıp gözler doğan iyilinden. Awa. Öz iyilinden ayıp gözlemek iň uly namartlyk hasaplaýar. Awa. Şoň üçin şol daşar ýurtlarda şu festiwallara gidende de şu millet takyr, ýurt hakda gidenne men elbetde öz tarapyny goraýan. Ýöne ýalan sözlerle gorama onu. Men onu aýtjak däl, o hakda kenda okuyan men başucum dilinden kitaplar dur. Men okap şunlar içel okap gelen. Şoň üçin ýöne men bilýän dadym aýdýan. Bilýän dadym. Şoň üçin türkmeniň goňarlykly ady kän ahyry. Goňmaladymyz kän. Maltum bolyň öz näme diýdi. Han onu ýaly şahyr. Çingiz Aýtmatywyň aýdan sözleri bar. Hawa. Siziň maltum bolyňyzyň barlygy üçin siz beýikdi. Ondan oň aýdýandady men başga milletleriň şygyryetini ýa şahyr analygyny kemtidetim gelenok. Ýöne türk diline ýazlanmaly ýa rus diline ýazlanmaly olaram okuýarsa. Şolaň asl nüsgasy türkmençäsi. Okamdy şoňal çuňlyk göremek da biler kemtidetim gelenok. Ondan papiýa manyetinde da. Ondan umman Günnogor'un şygyryetini kapiýat şeýle gowda Günnogor poeziýasy gaty güýçlüler. Ondan hatta şu Amerikan kinematografynda da, Ýewropa kinolaryna da asıl bir süýji bir zat öredesi gelse, bular Günnogor ýerlenýärler. Awa. Suratlanyraslar gelse de. Hadisleseler. Günnogor aňlaryny alaslar gelip durlar. Süýjilik, şirinlik bar da. Awa. Ine Mavtamulyň goşgularyny Tarkovski, Tarlovski, Şengeliýe geçiren rus diline. Terjime. Awa, terjimeden şolar geçirenler. Ne? Tarkovski, Arseniy Tarkovskiň ogly Andrey Tarkovskiň bilýänler kinorežissýor. Şoň filmlerini seýretseňiz, şonu Günnogor'un keşpleri var. Keşpin uly manyetinde, adam keşfi däl. Günnogor'un keşfi. Şoň üçin şo Andrey Tarkovskiň filmlerini seýredeňde Nostalgiya film, Zerkalo film, Жертвоприношение filmler şonu seýredýän bolyn. Şu öýüň içinde bir insan durmuş hakda pikir edip otyr, ugurtapman otyr. Ýol ýitiren, ugrun ýitiren birden şu penjereden agat gelýär şeýdip seýredip dur. İnsan ýaly. Ondan ýanky oturan gahrman şeýle seýredýärdi. Seýredýär şu gahrman ýaly senen seýredýän. Gahrman näme görürken, men näme görürken şonu. Şonyal keşpler var. Şonyal bir nağışyň üstünden, ya atyň üstünden, ya binaň üstünden kendat berip bolýar. Şo Andrey Tarkovskiň filmlerine bar da, şo kakasy terjime edenler ýanyna oturup dur, ya kakasy gurrun beripdir şo zatlary. Siňipdir. Tawa siňipdir da ogluny. Şo filmlerini o bir topar adam Tarkovskiň film diýip girýärler. Moskvada kinoteatr var bilýänsiňiz, kinoteatr повторный film diýär. Şu köni filmler gaýtadan görkezilýär. Barsaň at gaýtarym. Girer ýalylar Tarkovskiň filmlerine. Ondan girdim bir sapar gawat geldim şonda. Ay men şundan kinoçylat diýip administratorun ýanynda bardym. Men dala girdim, gördüm. 10 minut geçti. Turup çıkıp uğradılar. Dala. Film gutordy bolýan. 500 ýerlik film gutorundan 10 näşdan adam galdy. Dala. Sebebi? Bazanlar kabul edip bilmediler. Şonu aýdýan obrazlar şoň pikiri bar. Olum ýanky kino diňe sözlerle şekillendirdi. Sadamda şoň üçin. Owa. Şo taýda şonuň açaryny tapanak tomoşaçy. Haýsy açar bilen görmeligini bilen şol eseri. Onu belki on göz ýetiminden nukta nazarından
has çuň bir zatdyr ol eser. Şoňa o, şoda. Öz tomoşaçysy var da ol eserler. Öz tomoşaçysy bar. Ýöne ýanky zally galan onun mes adam ma. Film guturundan otyrlar. Dally çırayan ýa. Inni kitaplar giýilmeli. Otyrlar. Şo ýagdaýdan çykyp bilen oklar. Şo ýagdaýda otyrlar. Ol üýtgeşik ýagdaý ony düşündirmek kynna. Onda şu ýerde şeýle bolýar-da, alty garlyfyň aýgytladymy ýöne tomoşaçada düşünüp gül. Awa. Emma şükür bagşy has çuň bir zady görünmeli. Awa. Şu ikisiniň tapawudy ýaly-da. Awa. Awa. Indi näme üçin aýgytladymyň meşhurlygy has uly biziň milletimiziň içinde edil gelin kina filmi bilen deň däl. Ýöne gelin kina filmiň çuň many mazmuny pesler ýaly däl. Rejissura babatda da ýokarda goýmasaň ondan aşakda goýar ýalylar bolyn. Şu ikisiniň näme tapawudy bar? Näil pikir edýäňiz? Tapawudy gelin filmi, şükür bagşy filmi bular aň bilen kabul etmeli. Aň bilen. Eýlek filmleri gözüm bilen kabul edýän. Kiň tapawudy. Ondan otaýda şu daşky wakalarken ay kowalaşyp, çapyşyk, atyşyk şunu ýaldatlar. Duýgy. Owa şoda. Berde şükür bagşyda gelinni, esasanam gelinni on ýaldatlar ýok. On diňe sen aň bilen kabul etmeli. Aň bilen kabul edip şo ýagdaýyna düşübilteňe şondan beýik eseri ýok. Ýoksa ýöne gezip ýören adamda. Näme gaýnatyndan ýaşyny gezip ýören gelin. Şu filmiň dowamyny ütgeşik sözüm ýok, dialog az. Şonu aýdýan. Ýaşyn ýa. O ýaşyn ýa. O kakasam türkmen ýaşlyk ekan bir gurulem fekdäle. Gurulem. Onsoň ýaşyny oturan gelin bilen näme hakda Awa. Ýöne şonda hemme zat düşünükli. O nämeden bilýär? Ýanky edýän hereketinden. O adam insan kän zatlar söz berip bilýär. O kän zatlar söz berip bilýän adam şu derejesinde de galýar. Emma hakykat insan söz berip ýören hakda şon söz bermeli eýem şol diýse edýärdi. Şu ýagşylyk edýär. Şu hereketini edýär. Awa. Diline däl. Diline däl. Durkunny, elinni, görkünni şoň bilen ýetirýär ony. Bir näçe adam şu dilinni, ay o nederin, bolýa ediber. Netije ýok. Egerde türkmen kino sunugatyny döredilen ähli eserlerin içinde siz özüňiz üçin nusgalyk bir eser taýlamaly diýseler, haýsy eser taýlardyňyz? Türkmeniň ýüzüni görkezýän, türkmeniň sunugatyny görkezýän şu kino, haýsy kinony görkezýäňiz bilbil mugallim diýseler, haýsy kinony görkezerdiňiz okuwçylaryňyz? Sunugaty diýse sag bilen baglany şükür bagşy. Ýöne türkmeniň ýüregini, durkuny, aslyny öz aýratynlaryny görkezýär, onu gelin film. Sebäbi? Gelin film şo ýanky aýdanmaz. Ýöne köýje zatlaryň üstü bilen. Başlayan sözüňiz ölen men o filmi gördüm we iň söýýän filmleriň biri. Ine görmedik tomoşaçylar üçin aýdyp berseňiz diýjek bolýanlar. Görmedik tomoşaçy. Häzirki ýaşlar görenler öýdüňok. Awa. Onu ýanky aýdyşym ýaly, o aň bilen kabul edilmeli film. Onsoň şol birinji filmiň birinji kadryndan başlap tomoşaçyny el alman başarmaly. Ol ýanky döreçli toparna bagly. Şonda film başlanna ýanky ýaşly çaga gömülüp ýatyrdy, guragyrty bar. Şonu göreňde eýem sen ölsün gidýär. Hayran galdy. O hayran galdy. Näme üçin diňe kelle çykyp ýatyr çagaň içinden. O. Näme işlep ýatyr ýaşly? Eýem sen gyzyklanyrdy. Inni şonky tomoşaçy şo zatlar görüp bilmeliler. Görüp bilmelem ýene terbiýeden başlaýar. Şu wagt bir trubkalara, iPad diýdi näme, kompýuter diýdi. O zatlara gyzykdylar-da köp zatlar kabul edip bilen oklar. Tamam okabilen oklar. Kabul etmeň birinji sebäbi ýanky zatlardan kelleler eýem dolan. Informasiýanyňyz bol. Ondan soň informasiýanyňyz bol, ýygynyň şondan soň başgalar pikir etmäge fizik güýjem ýok. Eýem kelle aň ýadan kabul edip bilen ony. Şoň üçin dogry ýolda salmaly. Ondan şu görkezilýän zatlar bar. Çagan goýgörende näme zatlar alyp beresiň gelýär.
yöne, şoň başynda dank koymalylar çağany. Şoňa düşündirmen ho, oglum, gyzym, balam, bir tagat çyk gördüň, indi beset, indi seret, oku gördüňmeli, düşündirmeli. Şoň ziýanyny düşündirmeli, peýdasyny. Elinden tutup teatra gitmeli. Gitmeli. Bolmasa bile oturup kitapxanada oturmaly. TV'ye çıkmaly. Özüň işiňe ýetişek bolup, başagy bolup berseň, çağan eline de insan çykan gadjety alyp berseň. Şonu berseň ses çykanak diýip berýärler. Daşy emedekler ýören çağalarym ılgap şoňa bar ýa. Emedekler şoňa bar ýa. Turban şey şonda berdi ýa. Şoň üçin onu terbiýelemeli, terbiýe gerek. Terbiýede näme? Öýden başlamaly. Onun çağlar bagyndan, mektepden. Şonu käbir zatlar bar da, şonu düşünürip aýdanda da şu aýdy otur kaňym käbir düşünýän bolyp, ýüzüňe serede oturýan, gözi kabul eden aktaşan, gözünden aňyan naşa diýip oturan zadyň, ýöne gurrun bolup geçik. Göwnüňe degmejek bolup dinlän bolýar. Şey başamatyp oturýar aýdan zadyna. Ýöne kabul eden okşan. Kyndatda şoň üçin terbiýede şulatlar gerekde. Şoň üçin ak, kara, haram, halal ýaly hemmesini düşündirmeli, aýly-taýly edip. Düşündirmelimi ýa görelle bolup özüň görkezmelimi? Ýa-da çağa kän söýdüňem alasy gelene gören zadyny bitirelýär-da. Görelle gerek, düşünürşem gerek. Şu aýdaly gördü ene şu däme? Şunu gördü bolu. Şunu düşündirmeli. Şunu nädip ýasalşyny düşündirmeli. Şunu gaçyrmalylygyny düşündirmeli. Bunu gördü. Göz bilen aldy. Aňy bilen iýin düşünmeli. Şunu bir adam ýasapdyr. Bir adam görnüşini tapdyr. Bir guýupdyr, ýasapdyr. O gaçyrmaly döwmeli. Akdyklaryň hakynda aýdyp beräýin. Şu ýerde terbiýe hakda gürrüň etdik. Babam, atam, siz. Men ata. Tuwelemi. Ata o. Ne çağalym bizinkiler, men 7 sany awtym bar. Tuwelemi. O. Şoň bir ýerçe gyz. 6 oglan. O, 6 oglan bolan o. Onun için esasen bizde şu oğlançıklar gidýär. Ne oğlanymyň altıklamyň biri hem klarnetde hem fortepiano gatnaýar, saz boýunça gatnaýar. Bir altygym dutara gatnaýar, bir altygym gyjaga gatnaýar. Şeýdip belki gelecekde dowam ederler. Şoň üçin şoňa gyzgyanlara bar. Teatr, kino ugrundan oňýaly ýok. Edim ýöretjek ýok. Ýöne saz ugrundan şol üç sanatyma gyzgýa, görüp. Saz diýeňizde bütün Dünya Ilimler Akademiýasynyň neyrobiologiýa, ýagny beýnini öwrenýän ilim boýunça akademiýagy bar. Çernigowski. Şol denan 80 töwerekler bolmaly, ýalňyşmasam, sazy öwretmek diýär çağa, saz sowadyny öwretmek verbal ýatkeşligini güýçlendirýär diýär. Hepde 2'de sağ sapağını geçtiniz. Hükman sebebi Einstein çalıp bilmese de, goğu çalmasa da hükman skripka çalyan ekenmeydi. Hepde de hükman 2'de yürütü vakt ayırıp şu sağ çalmağa berýär. Alhalaşýan mesela ömrümde sağ çalan adam da. Ýatkeşligini güýçlendirýärmi? Owa. Alhalaşýan ondan ýene bir zat bar. Sazy Dünya bir keyfin köpat çalamak ben onu. Kağıt uğurtapman o tüy kamam. Şonda da birden dutarı elmalyan. Başta çalman oturyan o şunlar şeydi. Ondan birden bir dağıtlar açılıyamı, yaltılanıyamı. Ondan sağa geçi uğrayan. Şonda saat konuga diye. Tukat vatım konuga diye. Şadiyan vatım konuga diye. Uğurtapman vatım konuga diye. Her perden adı var deydiler, çynmy? Owa. Aýdyp beräýin. Adlaryny. Näme? Sekret. Sebebi onu başlan bir diýdi maňa. Sazam çalyp bilýärdi. Onuň aýdyp beräýin onu diýsem, bire kıyamet perde diýdi. Kıyamet perde diýip bar. Baş perde diýip bar, şirwan perde diýip bar. Şirwan perde näçinji perde? Berde işte aýdalýarlar. Ondan onu her kim her yerde vilayet her yerde bir çeşitli at berýärler. Ýöne esasy o däl. Ýene bir zat ýa-ni Şükürbaş filmi göründen soň dutardan başgaça owaz alyp bolýanlygyny göz ýetirdim birinji tene.
Ondan şu öňküsarlar başgaça çalyp bolýanlygyny göz getirdim. Berde bir zat var. Şu film alınacak olanını Bulut Mansur öyle sağ boldumu da skripka çalyan, o sağ çok moğolunda işler o devakta moğolun malkovu var. Böyle sağdanla. On bir akıllı yerlikli edendadi şu filmde bana ön fontta duran, hazinada duran sağlar gerek değil diye. Ben o sağlar bilýän diye, hakykatını bilýärim. Bana o dol sağlam gerek değil diye. Bana fikir yürüdüp bilýän sağ gerek diye. Böyle. Şo men üçin esasy diye. Oňa diýen ýanky şo keýçegiň tanýyp oňallat. Yok, sağ yok oňallat. Ýanky improvizasiýa var ya. O şoňa var ya. Ya o perwana o diýen ýan kebelecik. Yok, oňal sağ yok. Ýöne şonuň helki gurçyn kan aýdysy ýaly. Şonuň sağ beýany görnüş bilen sağdyň sağlaşygy näil zat berýär. Şekil bilen sağlaşdy. Hawa. Indi şo taýda perwanaly börek sahna. Ondan keýçek lahna. Hemme kişiň aňyndadyr. Sağdam aňyndadyr. Hawa. Hawa. Şo jahat çalyp berýän. Sağ şo düşünýän şoň aňyndadyr. Keyin oýnaýan. Şoň ýal aňyndadyr. Hawa. Täze şo taýda ýankylyň o keşfi tapylan, onuň sağlaşy tapylan. Gyndatlaň bilen. Şo indi Polydağın aýry tynlygy şu özüniň sazdan baş çykýandygy. Ondan ýene bir öňümkän eşdenteňiz ol nämeni anyklamany, ýa tesbirlemany, täze zat etmek üçin köňe zartlary dewişdirmeli. Şonda täze zat bolýar. Ýogsa şoňa meňdeş ýene ýanyna şunýalygyny goýsan hem meňdeş bolýar. Ol meňdeş eser bolýar. Indi şu wagt düşündürmek için aýdýanlar. Täze eser etjek boldy, beýlek bolmaly, düňdörlük durmaly. Şoň terti bolmaly. Onda hatda ýadyňdan hem pikiriňden hem köp zady öçürseň, has gowy eser derejekde. Awa, şoň üçin öňkü meňdeşlikden Perzagruska bolýar-da. Awa, şondan gaçmaly. Şoň üçin näme diýär? Filmde öňsürseňiz, toýlarda, bayramlarda balsaýet iň soňunda aýdylýar. Balsaýet aýdymy. Sağım şonýal, iň soňunda şonu bolup çalyp berýär diýe, şondan soň bäreke razy bolup dagaýar. Şükür Baş filmini görende başda balsaýetden başlaýar. Şonu Polydağ bilip etdi diýär. Bilip diýär. Ondan eýýän tomoşaçy pikir edýär. Bu näme? Soňumy? Näme boldy? Bu soňundan başlady bolýar. Dogrudan soňundan başlaýar. O saat çalyp oturýarlar, ondan diýme näme üçin gelenini bärik aýdyp bereýinni. Ol aslında wakaň soňy. Awa. Ýöne ýatlamak diýär. Böyle şettirip gyzyklanýar. Şoň üçin tomoşaçyny gyzyklandyrmany öz tarapyna çekmeni başarmaly. Onuň üçin ýene bir okudanlaryna kino rejissörinden kinony Sovet kinosynyň düýbüni tutan Yutkevich, Trauberg 90-nyň geçen şolarym okutdy da bizi. 90-nyň geçen adamlar. Şolong bir aýdan zady bar. Ene aýdaly şu sahna diýeli. Şu sahnada bolup geçen wakaň 10 çözgüdünniýe tomoşaçy eýen bilýär diýär. 10 çözgüdün. Häzir şeýle oturup şu wakady. Sen ne 10 çözgüdi o bilýänni diýip pikir etdi, aňdan aýyr diýär. 10 ýertap, 10 keyin tap, 10 tap, ondan diýip taşla bir kepde diýär. Goý şol ýeşiň diýär. Bir kepdeden diýen gaýdyp gel, şo seni gyzyklandyrýan diýär soňky 3 tapandadyň. Eger diýem içinde çeýilik diýen bolsa onu 14-15 tap diýär.
Ondan sonra yine taşla diye. Yine bir ay gez diye. Yine ne markalayıp diye. Şey deyip diye 20. tapan son diye. Onun en zeritil biliyor tomaşatçı. 20. şonun çözgüdün tapan son, ondan sonra film düşürüp başladı diye. Koyam olan aydan da. Hazır neymi filmden qoğuşaq çıkıyani? Şun yani aktör, aktrisi otur. Berdi de bir okuya, men sözümü qaytalarsın deyip. Sözler ya tutanaklara. Oğlu birin oklar. Şolda sen ne keşip öğretecek? Sen onun ahirin. Şun aydan sözün eşlerim kan doğru aydarım kalın. Hani keşip? Sıflıyor. Hani keşip? Sen onu kanına, canına sindirmeli, özün ketmeli onu. Sen özünden çıkmalı o sözler. Şun için artık Calli Mehmet Erhan'ın keşfinde, şu bağ içinde gezip diyor ki, her sözü aydışı, neyle mağdını batıp dur. Hoğuluk mancık, şu eline çiğbıcık bilen şeytir gezip diyor ki. Senin şu tayda bolup geçen bir daş ulu vaka yok, ama aydan fikirler neyle onu? Sen şoları öz sungundan geçirip, sungundan geçmeliler oğlum. Bu dilinden geçip durdu bolan nokta şunda anırdılat yoktu. An angırık an nerede? Olurdan qaytmalı. Şoň üçin o filmin ýene gowy tarapy. Hani Şükür Bakşyň gözleri, şu terede oturan gözleri. Bir sada arasy gözleri. Görüňde anan ýanla şoňa. Erwede adam dädigini bilýän-a, görüňde. Howol gatys durusu ýaly ol. Awa. Diňiz ýalydyr. Özüm rejissörüň iň ussatlygym şondan kadýan şu keşfe saýlaryny artistim däle ol. Kim artistel? Ýene Başga firmalarym, o. Dünýäsini tapypdyr şoň. Şol. İkisi artistel. Ondan ýene bir zat. Birinjilde ne ol ikisiniň artist dälligi, ýöne ikisiniň sadynyň başdan çykýanlygy, başalyp çykýanlygy. Aman Tanrı'da bilenim gürleşemde o pakir aýtdy. Menem diýdi mullaga da gatnadım diýdi dutara diýdi. He, ikisiniň hem kalbyna sad bar. İkisi hem sadanna. Ondan ýene bir şo filmde bellemeli artık Callif ul ustad şonun bir filmde 2 sany atrisatel keşpdöredelligi. İkisi hem atrisatel. Biri palajetel bolsa onu düşnükli. Onu mulayimraga dip boljak başgarak eşke edip boljak edip. İkisi hem atrisatel ahiri. Ne edip tapagyny goýmaly. Ondan şonu Polat Mansur'un anananlığı, şonun edip bilenligi, o qaytalar ýaldatdy. Mehmet Hanım şeyle, zalim, çapık serdaram zalim. Ýöne ikisini tapawlandyrmaly. Awa, ikisi hem akıllı, ikisi hem öz şu filmin dili boýunça aýsam, öz filosofiýalary, öz peltepeler, ikisini hem dogry. Şu şahsın öz Dünya bakışı. O şondan alsam ikisini maýdan zady dogry. Filmde ýene usstatlygy şu ak şu gara diýen nokta. Ol asyl bu barlygyň çözgü däl. Hiç zat agam däl gara dedi. Awa, şol. Film Erweden däl gowam däl. Awa, hemmemizde. Diňe ak gara idini doldurýar, gara da agyň idini doldurýar. Gejeden soň günni gelýär, günninden soň geje gelýär. Şol. Amsam şon ýaly. Şu ne Erwede adam ýap gowadım diýär däl. Hemmesiniň gowy hem Erwed tarapy. Hemmemizde bar. We nähili nazardan bakýanlygyna bagly. Amsam ýaradyş şon ýaly. Şon ýaly. Ol filosofiyada alsak zakon противоречий diýdi. Durmuşy ýürdiýän, iterip berýän. O gapmagarçylyk kanuny. Şo hereket etdirýän, dinamika diýdi, hereket etdirýän şo gapmagarçylyk. Suat sunnatda näme diýär? İşläp ýörse bolýar. Şo öňküden başga pikirin barlygyny hödürlejek bolýar. Başka gowluk hödürlejek bolýar. Şolun bize itergi berýär. Ine şu ýaşun ýalyp aýtdy, şun ýaly ýasady bolýan, indi men şun ýalyk ýasajak bolýan. Belkim bu gowdur diýip. Şolam öňe itergi berýär. Men şun ýasaşynyň gowudyryny diýem. Gara şemal bolmasa, buğday ösmede diýär. Şol. Şoň üçin hukman gapmagarçylyk bolmaly, onsuz bolanok. Ondan dramaturgiýanyň asnowasy şolda. Shakespeare aýdýar.
основа dramaturgiyada противоречиеди. Şo bolmaly. Tragediýalaryna sersen hemme gahrmanlygyny öldürüp çykýar. Onun aydın zady var. Şo eserde diýär. Näçe gahrmanlar köp ölse diýär, şonça gyzykly diýär. Hersini nem üçin öldü? O nem üçin? Gamlet nem üçin öldü? Atarlar nem üçin öldü? Desdemon nem üçin öldü? Hemmesi kılıp ne yapacak? Yani hersinin şu öz filosofiyası, öz dünya garayışı, öz durmuşu var. Çok kızıklı. Yani hemmesi mengleş olanla onu seyretmen gereği yok. Şunun için kâne hindi filmlerini görüyoruz olun. 10 minut geçen sen ne bileyim oturacağını biliyorsa ya. İzin seyretmeye kalmış, şöyle düştük. Şey, şu içinin sırrı tapılmadı. Ondan şey deyip, her kadrın, her parçan, her sahnan açarını tapmalı, sırrını tapmalı. Şunu ne ser oluyor, ne ser oluyor? Biz gürün etsek, 4 gepleşigede sığmaz. Men ente kän zatlar dinleýäsim gelýär. Ýöne gynansaňam, wagt bar da, her bir zady. İnşallah ýene de käm tawhatlar etmek niýetler etsin we şu saadly kalbyňyz üçin. İçe sağdan dolu, şirin kalbyňyz üçin, şu kalbyňyzyň barlygy üçin sağ bolan şu kalby, şu insany dünýäge getiren ene atalaryňam ruhlary şat bolsun men şonu dileýän we geljekde de sizi entek sahnalarda sizin eterlerinizi görüp Hocam güllün doldurup barmak maňa niýetler etsin. Bir de serede oturan tomoşaçylara da näme arzuw islegleriniz bar bolsa başlasyn. Arzuw näme? Birinjiden siz ha bolsun aýdasyň belýär. Siz şu halkyň içinde bar zihinleri adamlara insana yetirjek bolýarmyz. Ol gowy duýgu. Aýratynam ýaşlara. Hawa. Täze on bilmeli, ayan etmeli. Hawa. İçinde gowy zatlar var. O gowdatlar diýdim, adamzadyň geleceğe umtylşyny, geleceğini ösürmek üçin aýrylan zatlar bar. Ýanky zehinler ýönlü ýerden dören zehinler däller. Umumkan ýazyp edemsiňiz, kan şahslar çağıransyň, şo nädip ýetdi? Şonu gelecek nesil bilmeliler. Şoň ýol olar üçin mekdepde. Şonu bilmeli. Ine şol adamam şular aly owada ýaşan mektepde okar, şäherde tapawdy ýok. Ýöne nädip ýetdi? Näme ýetirdi şonu? Näme öwrendi? Haýsy ýolun ýöredi? Haýsy kitaby okudy? Şoň üçin gaty uly iş alyp barýarlar. Ondan şonu şu alyp barýan işleriniz halka, adamlara gerek. Şoň üçin olara da şu ünsörp seredýänler üçin, ünsörp dinleýänler üçin men minnetdar. Olar şo dinleýän adam, diňe özki, özüniň şu wagt kabul edilen zatlary däl. O gelecekki neslesin beli. Şonu aýtsalar, şoň üçin hemmesini jan sag bolsun. Şonu ýalsyn wata man insany adamy goýan sarpalary hiç saçan petelmesin. Hemmesini jan sag bolsun. Amin. Aýdanyňyz gelsin bilbilläde. Ussat Yine bir gedek ýatlardan mehriban tomoşaçylar şu ussatlar ata watanyna gepleşmediň mehmany. Türkmenistanyň sungatda at gadanan işgäri, mugallim, ussat, hudojnik, sadanna, kino rejissor, kino we teatr dramaturgi köp eserlerinde özüňizem saftyr, özüm aýratynlyk tatym gelýär. Nury Halmamedowň şahsiýetine bagyşlanan çeper keşfi döredin rejissor. Bizim şu gepleşmede mehman boly, ussat gepleşmediň himayetkary bar. Makul hyzmat terjime merkezi, makul sözlük aplikasiýasy bar. Internetde Ata Watan Türkmenistan bizim halkara jurnalymyz, internet jurnalymyz bar. Şoň üçin kiçijik ýadygärlik sowgat. Anha, ýaktyk okudyýar, süýji bolsun okuýuňyz. Hawa, göremede şu gepleşe gelendiňiz ýadyňyza çykyp durar. Agar eken köp sag bolun. Kiçijik nişan, hawa. Hemişe uklaňyz süýji bolsun, düşleňiz süýji bolsun, rahat bolsun, eserleriňiziň sanam ýene de köp bolsun. Şu senariýada goýan eserleriňiz bar. Şolaň hemmesiniň eser bolmagyny dilek edýän. Köp sag bol. Sag bolun bilýärde. Köp sag bolun. İşinizi üstünlük kazanın. Amin. Şu dutarın şu studiýa gelende de diýseň begen, ýani men diýsem bagtly. Şu dutarın hadyny dinlänim üçin bagtlydyr. Alhamdulillah. Sağolun mehribanlar, şu yerde bir zat ýatladasym gelýär. Ata Watan Türkmenistan internet jurnalymyzyň biziň saytymyzda ýürüýte ýatlamalar adly rubrikamyz bar. Ussatlar hakynda ençeme makalalar bar. Jurnalist Akil Saparova. Ýazdy okusaňyz
gyzykly şahsiýetler, olaryň ykbaly, olaryň döreden eserleri, olaryň durmuşyndaky iň gyzykly pursatlar beýan edilen. Ýene de laýyk bir hatdan diýdarlaşar. Sag bolun, oňorsaň barda oňotlyga ýör. Belki de ýörgüdiň ýerine düşer. İki baştan gün nogorda gün nogor, iki baştan gün matarda gün yaşar. İki baştan ýigreniler söýler, kimse yere gider, kim dörer yerden. İki baştan bidin köne duýgular, köne yaralar dep açylar birden. Köne duýgularymyz şatlyk misaly, bir ajap seherde gün bolup dogor, oňorsaň oňottut köňülle päli. Oňorsaň bardady oňotlyga ýör. Oňotluk bolsun hemraňa, diýetiňiz, päliňiz ýaxşy bolsun adamlar, adamlaryň ýaxşysyny ýaýmak sünnetdir, aýbyny örtmek hem sünnetdir. Toýda diýdarlaşalyk, sag bolun.